Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şu gün 23 Awgust 2025-nji ýyl hepdeniň 6-njy güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Men häzir hem YouTube'da hem TikTok'da efir alyp barýan. Ine şu günkü temamyz bizim Türkmen halky Türkmenistan prezidentina impeachment, ýagny ynamdan gaçdygyny tasdiklady. Ine siz gören bolsaňyz dün biz ýürüýte, ýa-ni efir etdik, şo ýerde biz Türkmenistanyň prezidentina impeachment elan etdik. O diýmek näme? Impeachment sözi ýagny ynamdan gaçmak ýa-da başgaça şol ynamdan gaçyp prosedura, şuny işden aýyş prosedurany başlanygda we şol adamy ýa-ni hökümeti işen adamy jenaýaty çekmek ýa-da administrativ jogapkärçilik çekmek diýilýär. Bizim Türkmenistanyň prezidentini ine şu meselede birinjiden ynamdan gaçyrmak, halkyň ynamdan gaçdygyny subut etmek, ikinciden ýagny şuny täze prosedura, jenaýat işini açmak prosedura we jenaýat işini ýa-ni derlemek prosedura geçdirmek bolýar. Şoň üçin dünkü bizim çykyşmyz ýagny YouTube'da bu bir taryhy waka. Türkmenistan üçin. Şunu çelli opozisiýon güýçler şuraya jemlenip, şuraya soraly berip, impeachment berip, şuraya 5 ýyldan bäri ýygydyr işler, ýagny halk bilen işler, ýagny Türkmenistan prezidentini tanqid edip, hökümet tanqid edip, ýanlışlaryny görkezip, maslahatlar berip, ýagny işleşik bolup, kommunikasiýa gurjak bolup, kanunçylyk çağıryp 5 ýyl ýygyderli şunu çelli Türkmenistan opozisiýasy işe koymak. Ine biz şunu goda geldik. Biz 1 Awgustda Türkmenistan prezidentine soraly berdik. Şo soraly jogap berip bilmedi. Şo soraly jogap berip bilmän soň 22-nji Awgustda ýa-ni 3 hepde berilýär. Her bir administrativ soralary, administrativ möhlet 3 hepde 21 gün. Biz 20 gün berdik şoňa. Ünten bermedi, ümtümlük hata etmedi. Halkyň soraly we halkyň ýa-ni ýagdaýy boýunça, halkyň ýaşaýyşy boýunça onu ünten bermekde öňküsi ýaly ulumsuzlyk edip soralydan gaçdy. Diýmek, biz halk bolup Türkmenistan prezidentine soraly berdik, 20 gün berdik, jogap bermedi, hiç bir reaksiýa da bermedi diýmek, şol adam Türkmenistanyň prezidenti däl, ynamdan gaçdy. Şo günden başlap eýýem jenaýat iş gozulmaly, Ferhat Berdimuhammedow. Boldy şo. Şo günden başlap, düýünden başlap Türkmenistan prezidentden halkyň ynamdan gaçdy. Hiç bir moral, ýagny ahlak taýdan, hiç bir ýuridik taýdan şunu Türkmenistan dolandyrmaly haky ýok. Indi biz şu zatlary durmuşa geçirmek üçin köşküne barmaly. Häzir Türkmen halky bir zada düşünýär. Şol adam bilen Ferhat Berdimuhammedow bilen kakasy boýunça gurun edemek ol bir gutorun maşinik. Şol adam bilen bizim gejemiz ýok. Şol adam bilen bizim hiç bir mümkinçiligimiz ulanyýar, aýtyp geçelip bizim adatlarymyz, bizim hereketlerimiz geçelip biz haksyz adamlar bolup galýar Türkmenistanda. Şonuň üçin ine şu prosedura biz geldik we şuny halk boldy. Men kommentarlar okudum. Näçe 30-40 kommentardan diňe 1-2 kommentary göwün etmejini gelýärdi. Ol bir halkyň içinde bar bir zat etjek bolan sen kim aýdyn, näme bilýän, bu zatlaryňyz boş. Bu zatlar boş däl, bu zatlaryň gaty düýbi berk. Sebebi ine şu impeachment diňe Türkmenistan halk bilen prezidentiň arasynda bütün dünýä ýarar. Türkmenistanyň prezidenti halka hiç ýyl jogap bermek, gaçyp ýör soralaryndan we Türkmenistan halky şonu prezident edenok, hatap edenok diýip biz bütün dünýä häzir habarlar berip başlar we şol habarlar ýeter. Inni düýünden başlap biz täze respublika gurup başlamagyna başladyk. O diýmek näme? Täze respublika gurjak bolsak, birinji bilen biz ýagny köni sistemany aýyrmaly. Täze prezident taýlanmaly, täze konstitusiýa etmeli. Biz şol urda ädimler başladyk. Birinji bilen biz köni sistemany aýyrmak üçin Türkmenistan prezidentini ynamdan gaçdy we impeachment biz şoňa elan etdik. Inni şol adam impeachment adly inni bilýär, tiz wagtda
Halk kalıp şunu impeachment'ı yerine getirer. Şoň üçin biz halka haýyş edýär. Häzir aktivistler galar. Siz kömek edip şul bizim kararymyzy, ýa-ni halkyň kararyny yerine ýetirmäne köşküne baryp şonu yerine ýetirme. Inni prezidenta ýüzlenmeliler. Arkadaşym fedarym kömek et. Ine şuraya ýagdaýym. Inni beýle çykyş etmeliler. Inni men hemmäňe haýyş edýän. Haçanla bir ýerde problemalar çözülmedi, çykyş edip aýdym. Ine men prokuratura ýüzlendim, ünt bermedi. Ine men polisiýa ýüzlendim, ünt bermedi. Ine men MHM ýüzlendim, ünt bermedi. Men prezident ýüzlendim, ünt bermedi. Hormatly türkmen halky, maňa kömek edin. Häzir prezident impeachment bolanlar işden aýrylanlar, diňe türkmen halky iň esas organlydyr. Şoň üçin türkmen halkyna ýüzlen. Hormatly ildeşler, hormatly watandaşlar, meň ýagdaýym şeýle, kanunçylyk ýok, bu ýok, ol ýok diýip aýdynda kömek soran türkmen halkyndan. Näme de bolýar? Şo sizin kömegiňiz biz bütün dünýäde ýaňlatdyrar we batışlar eder. Türkmenistanyň häzirki oturan hökümetinden batışlar eder. Ine şoň üçin innidin meýnek Türkmenistan prezidentine arkadan terdar, alaban terdar. Bu torda Türkmenistan prezidenti ýok. Türkmenistanyň prezidenti şuňlukça Serdar Berdimuhamedov prezident däl. Inamdan gaçdy. Inamdan gaçan prosedura tamam boldy, всё. Biz onu gaýdyp gelip bilemzok. Inni biz diňe şunu durmuşa geçirmeli. Şoň üçin Gurbanuly ylgap, halk maslahatyny geçirip ünt berin. Halk impeachment berýär, ýagny halk ynamsızlyk bildirýär prezidente. Bu bolsa ylgap oglunyň wezipetini gorajak bolup, eger oglu gitse ol ýa tutsak edilýär. Oglunyň wezipetini gorajak bolup halk maslahatyny geçirmeli. Sentýabryň 20-sine halky diňdäli. Ine siz halk wekilleri, siz halkdan soragy öwreniň, biz halk üçin işlemeli diýip halkyň adyna aýyp başlady. Gurban Berdimuhamedov. Biz Gurban Berdimuhamedov bilen işimiz ýok, ol maşennik. Halk maslahatynyň başlygy, halk maslahaty ýok o ýerde. O ýerde halkyň adam ýok. Ol ýa-ni pampersli ýaşullar öwredilen, medal alyp taçaga gelip ýa-ni düğün çögüni alýan adamlar bar. Boldy. Olar gelýär, näme diýseler eline ýa-ni girmäke, eline spisk berip girmäke öwredýärler. Şul prezident bazat näme? Gurban bazat diýse eriňiz galdyň. Boldy. Olar o ýerde ne halkyň problemasy görülýär, ne halkyň ýa-ni meselesi çözülýär. O ýerde diňe Gurbanulyň meselesi çözülýär. Şoň üçin bu halk maslahat diýip bir pampers ýaşuryň arkasyna gidilenip inni ogluny gorajak bolýar. Şoň üçin biz şu zatlara goşulmaly. Biz şonu atly, ýa-ni halk maslahatyny ýolbaşy diýip hatam etmeli. Täze halk maslahaty ýok. Bu näme halk maslahatyny ýolbaşy bolýan? Bu näme sen milli lider bolýan? Haçan sen bütün Türkmenistan ýigrenýär. Men käwagt kamera seýdýän, ýa-ni TikTokda kamera seýdýän ki, bir wagt hem TikTokda hem YouTube'da efir alyp barýan. Ýalyn kommentariýada özüňizi, öz pikirlerinizi. Ine biz bir nokuda geldik. Şu 5 ýyldan beri gije güni işläp aktivistler biz bir nokuda geldik. Türkmen halky Türkmenistanyň prezidentine ynamsızlyk bildirdi. Şo, muny gaýtaryp bolmaýar. Bu ýuridik ýa-ni dokument ýaly bir çözgüt. Biz şonu oral tarapdan ýagny şonu çözdük. Indi şunu kayda geçirmek üçin biz bütün gurumlara ýazýar we hemmelere ýa-ni informasiýa berýär. Indi şuraya halk kabul etdi. Indi şunu biz durmuşa geçirmeli. Şu karar, halkyň kararyny. Halkyň kararyny durmuşa geçirmek üçin bir köşküne baryp arrest etmeli. Serdar Berdimuhamedov, impeachment bolanlar cinayet jogapkärçiligi diýilýär. Ýani ynamsızlyk we derhal şu ynamsızlyk goýulandan başlap şu minutdan cinayet jogapkärçilik başlaýar. Şoň üçin Serdar Berdimuhamedov häzir cinayet hökmüne bir kanun ýagdaýda prezident wezipetini dolandyrýar. Kimde kim häzir güler, zat eder, aýny men gurun edýän o ýallaklar, ştangistler güler. Ananyň şundan bir seriýoz zat ýok. Halkyň alyp biljek ýa-ni netijede biz şonu aldyk. Şu güneçelli hiç olar opozisiýa şurýaly üýüşüp, aktivistler üýüşüp
dünýäde hiç opozisiýa agzybir bolup çözgüç birenok netije çykaryp görmek. Şoň üçin biz şonu etdik, indi biz prosedura boýunça gider. Ine şunu okutdun. Çeperek gidip ayırmaly, sagrak gidip ayırmaly, dogry gidip ayırmaly. Ýöne biziň maksadymyz impeachment yglan edildi. Impeachment diýmek ynamsızlyk we jenaýat prosedurasy şunu jenaýata çekmek, jogapkärçilikde çekmek prosedurasy başlady. Serdar Berdimuhammedow hökman suratda jogapkärçilikli ýa-ni jogap bermeli. Hökman suratda. Ine egerde toruňyz bolsa ýazyp dur, men häzir hem okap dur, hem TikTok'da, hem WhatsApp'da, pardon, hem TikTok'da, hem YouTube'da men siziň soruňyza jogap berem. Hormatly izleýijiler, ýene bir zat aýtjak bolýan. Ine inni teredin. Biz ynamsızlyk bildirdik. Ofitsialny aýtdyk. Bütün dünýä ýaýrady. Inni kädim näme diýersin? Murad ağa, howa biz bildirdik. Inni näme diýär biz? Şol jellatlardan, şol zalymdan biz näme diýip bilýär diýip aýdarsyň. Ine onuň ýerini biz düşünýärdik. Birinji bilen biz ýagny ine häzir mektepdäki molimler galjak bolýar 1-nji sentýabrda. Şolara kömek etmeli, gollap bermeli. Mektebiň problemalary çözülmeli. Elbetde şu günkü jenaýatçy Serdar Berdimuhammedow. Düýünden başlap şu jenaýatçy boldy. Halk tarapyndan tasdiklanan jenaýatçy. Şol inni mekteplerde ýygnaklar geçirip öňüne aljak bolýar. Bizdiň mekteplerde däl. Biz hemme halkdan çykýan inisiatiwalar gollap, ýagny häzir gazowikler çykjak bolýar, neftyanikler, beýleki pudoklar çykjak bolýar, mehanizatorlar hana traktorlar berip başladylar. Adatlyk radiosyny dinläp. Häzir hemme inisiatiwany biz gollamaly we ýuwaş-ýuwaşdan agzybir bolup biz köşküne baryp şol düňki alan çözgüdüň ýa-ni netijany durmuşa geçirmeli. Ine biz size gelecekte gowy düşündürip ädim biz näme etmeli, näme ýörmeli. Ine erki bizim ýygnamyz bar, öz aramyzda biz ýygnap edip bir plan tasdiklajak bolýarsa näme etmeli. Şoň üçin häzir her kimiň öz pikiri bar, pikirleri jemleşip bir action diýildi, bir plany biz öňe goýarys we şonu prosedura boýunça gider. O ýollar köp. Şol netijäni durmuşa geçirmek, ýa-ni prezidenti tutsak edip jenaýata çekmek ýollar köp. Haýsy ýol bize ine şonky günne biziň ýagdaýymyzda haýsy ýol bize amatly? Çeprek, sagrak, dogrurak, haýsy ýol tiz netije getirir? Ine şoň üstüne işler we şonu size aýdar. Ýynatyň öz-özünden ýurduň içinden öňüne düşek bolmasa çykyp bilmezler. Häzir aktivistler Türkmenistanyň içinden çykarlar. Çykanna ine şoň üçin bize öýlenýär. Çykanna hökman suratda siz gelip şolary gollamaly. Bir minut men Muhammed Aganyň goşaýyn. Şunu efire. Bir minut vatandaşlar. Efirimiz dowam edelik. Hormatly izleýijiler. Biz TikTok'da da häzir efirde durýarys. Hem biz ýa-ni YouTube'da we Facebook'da bir topar kanallarda biz çykyş edýär. Professional işläp başlasa massawy iş taşyş etmeli. Gat dogry biz hem şo professorlar bilen işejek bolýar.
Tebe şunkunna ýa-ni itdenlik ugurda, itdenlik gurumada profsoýuz gurumlar bar. Şoň günüçeli şolar hiç ulanmady. Ne rejim ulandy, ne biz ulandyk. Şoň üçin profsoýuzlar ýa-ni şol işleýän adamyň haklaryny gorap, şolary ýa-ni şonuň isleglerini hökümete aýdyp, hökümetiň öňünde şonuň isleglerini, şonuň ýa-ni arzularyny, şonuň haklaryny gorap, beja edip arzularyny ýerine ýetirmek üçin döredildi. Profsoýuz, professional soýuz ýa-ni işleş hünärmentleriň ýa-ni soýuzy. Şoň üçin ine gaty dogry maslahat berdi. Biz şonu gözüňde tutýar. Ýa köpden bäri her kim galdanyp serdara bir adam hereket etse ilki. Hawa men diýişim ýaly öňe çykjaklar inni bar. Inni oňa ýa-ni kim birini çykmaly. Inni bir haýyşdym bar, mysal üçin käbir adamlar şey diýer, sen öňe çık, onsoň sen utsaň men ýanyňa barjak. Utmasaň men gapdala seretjek. Ýan saňa ýanarsaň, utsaň barar men sen bilen ýa-ni ýeňiş paýlaşjak. Ine şu strategiýa, ýalňyş strategiýa. Biz taryhy ýa-ni ädimler etdik, aktivistler bolup. Uly ädimler edil. Ananyň 5 ýylda näçe energiýamiz, näçe wagtymyz, näçe pulumuz gitdi. Bütün dünýäni aýlanyp protestler ýaşap şunu goda geldik. Inni biz opozisiýaň etmeli işini dogry tamamladyk we nokoduny berdik. Serdar Berdimuhammedow ynamsızlyk bildirdik. Yani halk bilen işläp, halkyň arzularyny diňläp, oň ýa-ni pikirini diňläp biz bildirdik we jenaýet prosedurasyna başladyk. Inni ondan daşary birinji liniýa adamlar çykýar. İçinde ýaşullaryma, daýdalaryma hemmeleri bar. Çağlaryma hemmedi. Inni şol gollap halkymyz ýygyder gitmeli. Şoň üçin biz öňünden aýdar, datasyny aýdar, şolar öňe çykar. Çykanyna siz şonu gollaýmaly. Egerde siz gollasaňyz biz bir günne ýeňýär. Bir günne. Şoň üçin ilatyň 90% garaşan şo hereket. Awa bilýär we habarly, içinden hem habardypdyr, wagtyny aýdyň diýip. Halkyň alýan aýlygy bir hepde ýetenek, onuň üçin hemmämiz işleşe etmeli. Gaty dogry, inni terdim. Biz şu netijeni aldyk. Serdar Berdimuhammedow wne zakona. Ýagny prezident däl, ynamdan gaçdy. Şol bir iň ilkinç çözügüt prezident üçin. Şu prezident mysal üçin wygyrak bilýär, ýa-ni uly işine goýan kemçilikler üçin bir belgilik edilip biler. Ýöne haçan halk ynamsızlyk bildirse, stop. Şu momentden, şu tagatdan başlap boldy ol prezident däl. Ol jenaýat işine gidýär. Yani şu hemme eden işleri cinayet işe çekilip bağlı edilmeli. Biz haçan anamsızlık bildirimizde. Yöne biz sana anamsızlık değil mi? Biz hemme problemleri aydıp, soruları koyup hemme de aktardık. Demek her soruda cinayet işleri var. Her sorunun içinde bir topor yani halk, bir topor bozulan haklar var, bir topor bozulan konstitusiyalar var, maddeler var. Yine şunun esasını biz ýa-ni özümizin ynamsızlygymyzy bildirdik. Biz ýöne sen gowy däl, ýa sen biziň aýdanyňyzy eden ok, ynamsızlyk däl, impeachment däl. Biz ine şu korrupsiýa edilýär. Şu korrupsiýa sizin hem ýegenleriňiz, garnaşyňyz bar. Sizin maşyň içinde Gurbanuly diýen korrupsiýa edip gelýär. Gurbanulyň dogunyň äri nazar çüýrük 1 milliard diňe bir ýoldan aldy. Ol şammy o ýerden pul aldy. Bular narkotik satýar. Biz aydyp şu jenaýet işlerini Serdar Berdimuhammedow düşünürip gelýär. Serdar Berdimuhammedow hemme jenaýetin ýol boşdy. Näme ýol boşdy? Düşünürýär. Egerde dogun arnaşy, daş garnaşy, ýakyn garnaşy, şunu ýani jenaýet işleri edýän bolsa, bulun gözüni ýumýan bolsa, şondan pul alýandyr, ýa-da şoňa güýji etýändir. Diýmek şu jenaýet işi görübem, eşdibem, hiç zat etmedi, onun bir jenaýet işi. Doğru düşünün. Prezident hükmünde. Sen elinde MHM, polis, hemme sen elinde sen derru prokuraturanın qonlar derru işini görüp bilýär. Hani gördüňizmi siz? Serdar Berdimuhammedow 3 ýylda ýegenini tutdy, ontuny işden aýyrdy, garynda dogun anlaşyny ýok. Aýtyp dogunu gelip
Gyýdygony ynanyň hökümetde işleyen uly wezipeli adamlardan açyk sorýar. Olam ýanky gurbanyň öňünde durşýaly bir ay, 2-3 ay ýazýar, beýlekden ukaskadan dagyrdak ýanky obýektler bolýar. Kim ona ýa? Näçe Serdar Berdimuhamedow şu zatları etdirýär. Näçe reaksiýa berýär. Näçe Serdar Berdimuhamedow derrew şoňa aýdanok jaň edip ýok bolşardan. Näme işiň bar? Sebäbi bunun bir banda şunam hemme şu bandany ýanky hiç kim illetmeýän, hiç dadyn illetmeýän, şulara hiç kim bart bilmeýän ýaly diňe Serdar Berdimuhamedow şonu etdirýär. Men size öňkü düşündirdim. Siz ine ýaranyňyz ya öljek bolýaňyz, banita barýaňyz, bir wraç size operasiýa etmeli. Ýa şol operasiýa bolmasa siz ölýäňiz. Olam o kabinete gidip kofe içip telefonla ulaşyp, wagt gidirip, sizin wagtyňyz çäkli. Ya ölýäňiz bir 15 minutdan ya da çäkli. Şu kofe içip yarım saatdan öýle sizin öli. Ine şol wraç jenaýat iş etdi. Näme hiç tat etmedi. Özü wraç operasiýa etmeli wraç diýip bellenildi wagtyna operasiýa etmän kofe içip wagt ýitirdi zat etdi, sizi ölüme tezewar etdi. Ol bir jenaýat iş. Ne şuraya Serdar Berdimuhamedow haçandan biziň aýdan hemme jenaýat işler düşündürip berdik näme etdi. Bir gedegen prokuratura çödüň, goýuň, halkyň öňüne jogap bermedi. Ýöne agylyny ýap, ýumyň şo ses çykmasyn diýär. Ýagny kim şonu aýdýan bolsa şonu tapyň diýär. Ýa jenaýat eden adamyň tapyň iş açyň diýen ok. Kim şonu aýdýan bolsa şonu tapyň diýär. Gaýdyp emhemeler çağırıp şey diýär. Sizden konstitusiýan torajak ýok. Kanun bozdun, on bozdun. Men konstitusiýanyň kepili. Men sizden şonu torajakka barın agdylaryny ýumyň diýär. Ne şo ýaly. Biziň saýlan prezidentimiz bize garşy emheme polisi uruktursa, o näil ynymly bolýar. O näil biz impeachment bermeli. Biz 20 ýyl garşdyk. Halk soru goýup 20 ýyl garşdy, sesem çykmady. Diýmek şul adam ne ukyply dolandyrmana we hiç tat etbilmän soň hemme jenaýat edilen işlere göz yumup öz jenaýatkar bolýar. Şoň üçin bu Serdar Berdimuhamedow jenaýata çekilmeli. Gurbany Berdimuhamedow boýunça gurrun ýok, ol ömür derrew jezasyny almaly. Ýa oň eden haramlyklary diňe bir tane haramlygy ýa-ki 2007-den bäri şunu çeldi. Obyektler pul oğurlayan sistem guruluşuk biznesini alıp görsem bir 10 adamın ömürlük cezaatını kesip bolýar şoň. O hakda gurulum yok. Gutorun jenaýatçy, gutorun maşennik, gutorun narkoman, triyeki. O hakda biz gurulum edemler. Şoň üçin häzir şoň halk maslahat diýen gurumasy, ýagny özüne gurum açyp halk maslahat açyp prezidentiň hemme wezipe ýa-ki borçlaryny, haklaryny alyp ýagny ýanyna bir fantasi ýaşular goýup şonuň arkasyna gizlenip men halkyň iň uly lideri we halkyň maslahatyny men geçirýän. Halkyň maslahaty biz geçirdik. Biz geçirip halkdan maslahatlar alyp biz halkyň maslahatyny öňe goýduk. Soraw berdik. Şoňa jogap bermedimi? Impeachment boldy şo. Şoň üçin şol impeachment iýden gaýdy bilen o berildi halk tarapyndan şunu atmaýa edecek bolsaň halk bilen täzeden guruluşyp täzeden halk referendum geçirip halk bilen onu çözeýmesek menem talibam, nuram, düýejäm ýa beýlik aktivistler şonu aýryp bilemzok. Boldy karar alındy. Şoň üçin Serdar Berdimuhamedow düýün akşamdan bäri jenaýatçy. Biz köçküne baryp şonu arys etmeli. Gurbany Berdimuhamedowy derrew tutsak etmeli. Şol Serdar Berdimuhamedow arys etdikmi? Derrew Gurbany Berdimuhamedow tutsak edip ikisinden izolator goýup komisiýa döredip her gününe eden jenaýat işlerini tetkikläp halktan arzalar alıp şola jogap bermeli. Suud etmeli. Bütün dünya ona açyk efir edip bütün dünya görkezmeli. Bütün dünya görsün şunun näme jenaýatçydygyny. Ne Türkmen halky şu ýaly diktatory, Demokrat Koreýanyň diktator gulugyny tutup jenaýata qaryat eltip jenaýat işlerini açyp jenaýata çekýänini biz görkezmeli. Onu ynanyň. Niýe barsaňyz, haýsy bir döwlede barsaňyz sizi gujoklarlar. Erkek halk ekeniňiz.
Siz dünyada et bilen yok. Saddam Hussein'i astılar, yönü onu Amerikanlı hükümeti. Siz özüňiz döretdiňiz şunu Gurban bilen Serdar Berdimuhamedowy özüňiz tutduňyz, karar çıkaryp özüňiz jenaýda çykyp ketdiňiz we bütün dünýä görkezdiňiz der. Şu ýaly halk barmy dünýäde? Ýok. Ine edermen türkmen halky. Şoň üçin şu ýaly taryhy zatlara ine häzir geçkide şu taryhy zatlar. Mysal üçin siz goşulmaşyňyz, ine sen daşar ýutdym mysal üçin. Sen ine Rossiýada gelip ýörsiň. Ay, häzir düzeltip baljak. Lütfen Türkmenistanda hal çıkıp, orta çıkıp, Gurbanly we Serdar Berdimuhamedowy tutuk edip çekilýär täze sen soň gelýän. Sen şonu görmedin. Şu zatlar 100 ýylda däl, 1000 ýylda bir gezek bolýar. Sen şonu sypdyrdyň, görmedin. Mysal üçin dünýäde iň goňy zat bir bolýan ba bolsa, sen şonu görmedin. Şoň üçin men haýyş edýän kim mümkinçiligi bar bolsa Türkmenistana girmeli. Adamlar galanna, ýa-ni aktivistler galanna hökmen izin aldyp gitmeli. Aktivistler sada adamlar galýar. Uje direk edip, ýa-ni ýa ýaşajak, gowy ýaşajak ýa-da öljek, ine şol adamlar galýar. Hemme zada taýýar. Şol adamlar bolmaly. İçinde mollalarymma, ýaşullarymma, içinde molimlarymma, içinde hökümetde işleyen adamlarymma, bir san ministrymma, içinde köp adamlar. Hemen içgäri bar, polis içgäri bar, halk bir şol bolmaly. Şolony taýýar. Hatta polisiýeski uçilişen adamlar bar içinde. Bir şolam bolmaly. Ine şu ýaly halk bolup öňe çykylýar. Halk bolup şol gollap bir netije gelmeli. Ine şu ýaly ýagdaýlar hormatly watandaşlar, bu gaty wajyp türkmen halky üçin şunu unutmaň. Egerde siz Türkmenistana bar bilmeseňiz, ine men şunu bir aktivistler ulaşdym. Sizin ýanyňyzda adamlar bar, gürleşiň düşündiriň. Türkmenistana bar bilen okmy? Sen pul ýer. Öz gardaşyňa aýt, awtobus tutýan, adamlar ýükleýän, barýan merkeze, ýa-ni usulýan. Ine Gurbanyň usulýan diýip ol daşuwudyň ol tahtadan, Esenguldan, Tahtabazardan, Guşgudan, ýa-ni Kerkiden adam polisler çekip merkeze borjak bolýar. Vilayetler boldy, utulanyň boyuna alýar. Ýa onça halka öňüne durbilen ok. Bizim vilayetlerden adamlar Aşgabatdy usulýine getirmeli. Hemme zat Aşgabatda çökülýär. Kim Aşgabatda bar bilmese, goý ýa-ni vilayetlerde çökülmeli. Vilayetlerde näme etmeli? Häkimleri baryp, şo ýerde häkimiň kabinetine girip, şonu işden boşaltmaly. Ine biz Serdar Berdimuhamedowa berdikmi ýa-ni impeachment. Şol ýaly impeachment diňe Serdar Berdimuhamedowda bütün strukturasy, ýagny häkimlerem impeachment. Häkimler gidip aýyrmalylar, şo ýerde ýygnak geçirip öz häkimini taýlamaly. Wagtlaýyn. Taýlawlar bolunça. Şol wagtlaýyn häkimlige ine siz taýladyňyz, näme şonu gorap bolýar? Giýje güni şo ýerde palat goýup oturmaly. Goramaly şonu. Giýje güni olam polis çağırmaly, emhemen çağırmaly, şo ýerde buyruklar bermeli. Ýa sen halkyň tarapyna geçýän, bar ine şunu edin, halka kömek edin etdirýär. Ýa-da siz işden boşadylýanyňyz ine karar diýip eline berýän, ýanyna bir 1000 adam goşup goýarýan da baryp kabinetinden ýa eşiklerini atdan alýa-da gidýär, orunmasar bellenýär, ýa täze hekim orunmasar bellenýär, wagtyn hekim we täzeden şol halka hyzmat edýär. Inni haçan Türkmenistan prezidentine gedip galanda biz köşküne barýar. Şo ýerde ýygnak geçirip wagtyn hökümet biz açýar. Wagtyn hökümetiň ýolbaşyny taýýar. Şo ýolbaşy wagtyn hökümet bilen girýär köşküň içine. Şo ýerde telefonlar bar. Näme köşk? Şo ýerde primoy telefonlar bar. Puçina jaňat bolýar. Ministrler jaňat bolýar. Hemme şo ýerden bu toçka upravleniýa diýär. Ine şo ýere barýar, şo toçka bize gerek. Biz şonu alanmazda, şondan soň Serdar Berdimuhamedowy ýerini aşagydan tapmaly. 10 milyon ýa görünüş bar. Ýöne şol wagtyn hökümet işler ýaly. Adamlar köşküne toplandymy? Bize şo ýerde 100 000, 200 000, 300 000 adam gerek. Bize 10 000 adam gerek. 10 000 adam barýar şo ýerde meselen çödýär, yglan edýär bütün dünýä
derrew şoňa barmaly. Ondan öň bar bilseňiz, şöýde 100.000 adam bar ýa-my? Şöýde durmaly. Wagtdan hökümet işini alyp barýar, şol adamlar durup şu wagtdan hökümet bolýar. Erkigem bir günem bir şöýde bir aý durmaly. Şöýde siziň naharyňyzam, palatkaňyzam, gasinçylaram, bizapaslykda hemme zat eder. Hiç kim iş etmez. Halk bolup, biznesmenler bolup, adamlar bolup, öýlerimizden naharlar getirip, siz naharlar, suwlar, hemme zadyň edýär. Şol adamlar hiç ýere gitmeliler. Biz bütün dünýä görkezmeli, şol halk gelip wagtdan hökümini bellädi. Şol bütün dünýä kartinka, täzeliklere gider kartinka. Şo kartinkany bütün dünýä görmeli. Sidem şo ýerde tuğratal bütün dünýä görkezler. Edermen halkdy. Siz bütün dünýäň taryhyna girersiniz. Şoň üçin hemmemiz köşküne barmaly. Şu meselede. Mesela gatyly biz prosedurany etkitmeli, bütün dünýä düşündirmeli. Biz ýöne çykyp Gurban ýaly birini öldürip zahmat edemdi. Biz halk bolup gelip karar çykaryp öňünden impeachment inni jenaýatkar ol. Biz gelýär şol karar, halkyň kararyny ýerine ýetirmek üçin gelýär. Tutýar, görkezýär bütün dünýä izolyatora salýar. Dernew komissiýasy başlaýar şöyle. Biz Türkmenistany derrew konvertasiýany, şirketleri hemmelerini açyp günne ýa-ni reforma gidip durar. Ýa şo nedir? Bol Türkmenistan, Türkmenistan, 3-nji Türkmenistan, 3-nji respublika gurulýar. Düýnden bäri başlady. Indi şoň haýty etabyna biz barýar. Näme biz barýar? Tize bar. Biziň aýdanlygymyzy etken biz tiz baras. Eger biziň aýdanlygymyzy etmeýän ol allamrat ýaly bir halk gorkutup ýören MKMŞ'ni, FSB'ni dinleseňiz hiç wagtdan bolmaýar. Barmaň, ýakarlar sizi, dinlemäň talibi, Gurbanowy dinlemäň sizi ýakarlar, sizi ýakjak bolýar. Oho, biz oduň içinde ýanyp oturýar. İstenlik maşgalaňyz. Sonra soňky 3-4 ýylda näçe adam maşgalaňda öldü, batyrly, gitdi, rak boldy. Hasaplap göräý. Her maşgala degdi. Dolu arnysynyn torak göräý diýip şoldan tora. Degilmedik maşgala ýok. Biri gönden rejim ýemedi, belki rejim ýa-ni mülküni alýar, ýa nimetini alýar, ýa-da bir ýerde kemsitýär, ýa bir ýerde şantaj pulunu alýar, ýa bir ýerde batyp goýberýär. Şol ýaly. Şoň üçin biz bir minut men komandirovkada bolmuşam. Bir minut men pitaniýadan goýaýyn. Men TikTok'tan çıkıpdan yeni olarak gireyim. Live'ı devam edeyim. Yine bunu görüyorum. Yine şu yani şoň üçin biz köşküne barmaly, siz alyp etmeň. Vilayetden gelýäňiz niýede ýatyr, niýede turar. Hemme zat gurnalar. Şöyle barýar. Hem naharlar, hem gasinçy ýerleşdirirler, hem şöyle palat gurdurlar, şöyle muzikantlar gelip şöyle gollamaly. Muzikantlar gelip eger halkyň tarapyna boljak bolsaňyz, ýallak muzikantlar aýdýan, halk muzikantlar aýdýan, ýöne muzikantlar aýdýan, hemmeň aýdýan. Sen kirkil bolay. Gitaraňy alyp baryp şöyle halk bolýar. Sazyny çalyp berýän, göwünü açýan, motivasiýa berýän. Hemme dürüjeli işgärler şöyle barmaly. Halkymyzy gollamaly. Ukrainada ýaly, Gruziýada ýaly, Armeniýada ýaly biz gollamaly. Bütün dünýäde ýaly. Biz halk gahrymançylyk edip öz ýa-ni roluny ýerine ýetirip başladyň bir şol motivasiýa bermeli. Giýjegini saklamaly, goramaly şolary. Ýa-ni nahar etmeli, suwuny hemme zat etmeli. Eger biz halk bilen galsak, ananyň bir 15-20 adam alsa, hiç kim öldürmeýär, gan döküşip bolmaýar, bitdi. Egerde 100.000 adam gelse, şu birinci 10-15 bin galandan soň, onu bizde bayram bolýar, şo günden bayramlar başlaýar. Şo günden azatlyklar başlaýar. Şoň üçin ol durmuşda
Size diňe erbet ýol görkezýän Allah Murat Rahimov ýaly adamlar dinlemäň. Olar sizi diňe agyrgyna salar, agyrgyna elter, gozgonma, hiç etme, sen gul, otur, sen yanarsyň, sen bişersiň, sen nime dersiň, durmuşda risk almaly. Belkem meni öldürürler. Şo ýerde çykyş edip durkam. Men bilemok. Ýöne risk almasam hiç haçam ýeňiş bolmaýar. Sen her gün risk alýan. Kiçi uly ýöne risk alýan her gün. Alajyň ýokdur. Risk almasaň hiç adam bolmaýar. Ýöne öýde komfortda otursaň, çalyň komfortda saklasaň. Kim komfortunu tölesin? Bolýa kakyň ejeň işlek goýup gidipdir. Onda sen köçe çyksaň, sen himmet talarlar. Sen ni konkurentna sposoben, sen düşünen ok, sen ýa-ni bilen ok, seni Allah Murat ýalypla deli Washington alyp gelýär. Şoň üçin gerek ýerine razumny risk ýa-ni kefilden riskler almaly. Alajymyz ýok. Ine biz opozisiýa başlandy. Üstümizden ulýadylar 2020-de. Ine ýene ýöre çykdy DBT diýip. Häzir näme? DBT flagman. Beýlik aktivistlerden azyr bolup alkyp oturanlar. Häzir DBT diýsen gurmalyň teni aldy. Serdaň teni aldy. Aktivistler diýsen ýat bilen ok. Men diňe DBT'niň roluny aýdamok, hem aktivistleriň rolu. Şonuň üçin ine DBT'nam näme kim etdi? Men sen ine aktivistler etdi. Men o ýerde ulgar adym ýok, ulgar bitiren adym ýok. Diňe adamlar düşünüp, zahmet işläp, ýygnaklar geçirip, gurulmaçylyk işläp, şu netije geldik. Ünseren bolsaňyz DBT ütkenlerdi. Şu bir ýankysta bilmeli diýenler. O hydyryp ýalaklar, pasajirler olur, hiç wagtdan zat çözmeýär, uludun tolkam ýok, başarýan poklanam ýok. Onu wagtdan bitirmedi. DBT öz komandasy bilen her wagt flagman ýaly öňe diýenler. Ve adamlar diýenler. Bolýa DBT meselesi soň gurulşyp, ine men diýjek bolýan adam, biz size ine şu ýaly inniki adamy hüdürlýär. Köşküne barmaly. Näme barmaly? Kim barmaly? Birinci adamlar tapylyp barjak. Inni ikinci, üçüncü adamlar maswa barmaly şöyle. Näçe maswa barsa, şonça da şol bizim etçe işmedi. Ýani jenaýetni jenaýetkary Serdar Berdimuhammedow we Gurban Berdimuhammedow tutsak etmeýäni durmuşa geçirmek işini derrew geçýär. Derrew. Onanyň ahranatan bizar boldy. Şonuň kabinet ministran bizar şolardan. Kim prezidentliğini bilen ok. Serdar ýygnak geçirýär. Ýygnakda gürläp bilen ok. Onam ýa-ni san teknologiýa diýip olara başga kabinetde dur. Bulan bärden ýa-ni telewizionyada okaýada ondan oturup dinleýär, ondan olaryň raport berýär, ine iş bitdi. Näçe ýygnaklar geçirdi. Bir dany şu ýygnagyň netijesi ýok. Şu bir geçiren ýygnagyň netijesi ýok. Näçe ýygnaklar geçirdi. Boş. Prosta baklaşka. Ine haçanna opozisiýa boş diýeniz da, ýa-ni ýalaklar. Men size aýdyn, siziň jenaýet prezidentiňiz boş. 3 ýyldan bäri eden radio. Diňe gorkup, kakasy muňa buýurup, ýa-ni kreslasını gidermejek bolup, kreslasy üçin halka gyzyp, onu ýa-ni ограничение salyp, limit goýup, wiza giydirip, halkyň agdyny ýumturyp, ine bar eden işi. Paktada galandan üstünlük ýok. Pakta planyň 30%-dan dolany. 100% diýip aýdýarlar, 30%-dan dolany. Buğdaýym şeýle. Eýem potrotçular zatlar işläti gelen ok, eýem ýa-ni iş taşlaşy edýär. Baryň ine taň gerekmi buğdaý pakta ekin alym zat diýip nime diýerler. Häkimleri eýem alkaşlar saýlap başladylar. Oğullar da ýaly Murat aga häkimimiz biz alkaşlar bolar. Ya başga normal adam, bir edepli adam häkim bolsa gelen ok. Diýip zat galmaly, aňardan pul gelen ok, adamlar işletmeli, olar taglamaly. Ine hökümet bu banditler. Şoň üçin biz bar şonuň banditlerini hökümet aýryp, öz halkyň hökümetini goýmaly. Pikir etmeň, men ýene bir gene gaýdym. Ýaponiýada prezident ýok, premier ministr bar. Her 6 aýdan premier ministr çalşýar. Öldürdüler premier ministr. Näme? Ýaponiýa ýykyldymy? Ya Ýaponiýa iza galdymy? Ya katastrofa boldumy? Ýok.
beýleki sistema bara işläpdi. Başy bolmasa, ine Serdar Gurbanly we Gurban Berdimuhammedow. Hepden bir işe gelen o. İşleýär hökümet. Döwlet ýöräp dura. Şonuň üçin şonuň üçin ine bizde de egerde biz Serdar we Gurban Berdimuhammedowy aýyrsak, значит, döwletden pul ogurlamak durýar. Ýöne döwlet ýykylanok. Şöyle ministrler var, ornatörler var, departamentin başlygy var. Olar gidenok içeri. Olar işini dowam eder. Gaýtyp wagtdan hökümetin ýol boş. Şolar bilen giýje we ýygnaklar edip diňe ötüşi ýa-ni ötüşler gidýär. Ministr halk tarapyna geçmeýärmi? Arrest. Ornatörü halk tarapyna geçýärmi? Hawa işlem inetin ministr. Bellenýär wagtynça prezident gelinçe, prezident ýa-ni saýlaw geçip prezident gelinçe wagtynça şol. Şeýdip biz hemme ministrligi inni halka gitmalylar, halka talamallar, diňe kanun, konstitusiýany hormat edip, diňe biz halka hyzmat etmeli, ine komanda bar. Raşid Merýedow tutsak etmeli. Bul haramzada 20 ýyldan bäri, ýa 25 ýyldan bäri diňe rejimi hyzmat edip, şonuň gullugyna Onjuk Musaýewiň ornuny tutýar. Ine şolay tapdy Hajar Kada, Lukman arkada, arkada Nobel premiýa bermeli. Ne şo tap ýaşylar ýaly. Gurban ony egerde Nobel premiýa Putin oýan bolsa, goýjak bolup teklip edýän bolsa, Mirzoýew teklip edip goýjak bolsa, ýa-da Tokaýew boljak bolsa, ýa-da Erdogany ködürleýän bolsa, ine şoňa Raşid Merýedow ködürleýär. Bular ýallaklar. Bular hiç wagt Türkmenistany östürmeýär. Bular baran ýer pazor. Bular derhäw aýyrmaly. Biz diňe gahrmanlarça patriotlar, watançylar, Türkmenistany öňe akıtjak adamlary hökümet başyna goýmaly. Olar podдержка bermeli. Olaryň aýlyklary ýokary bolmaly. Minimum $1000 aşak bolmaly startda. Ýokary bolmaly. Şolar paraxorla urulmaly. Şolar diňe öňe gitmeli. Ondan ýuwaş-ýuwaşdan $15,000-20,000 aldylar. Ýuwaş-ýuwaşdan. Edil birinji günden başlap $1000 minimum aýlyk almaly. Son 1,5, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20, 25 bin dolar için ayrılmalı şolar. Sebäbi şolar ýa-ni bir mecbur bolmalylar, ýa-ni ıhtiýarlygy bolmalylar, mätäji bolmalylar bir zatda. Öz aýlygy ýetmeli şoňa. Maşgalatna özüne. Şo ýaly. Şoň üçin men hökümetde işleýän adamlara öňünden aýan, halk galanna, Gurban bilen Serdar Berdimuhammedow zabutçy ol ikinci respublika Türkmenistanyň ikinci respublika eýem ikinci respublika boldy. Biz häzir üçüncü respublikany goýatyrys. Ýeni bolarek ýatdyrýar. Birinji respublika 24-nji ýylda ýa-ni Gaýgy Tatabaýew gurdy. Sowet hökümeti bilen birinji respublika Türkmenistan. İkinci respublika Niýazow öz başdak respublikasyny diktator respublikasyny gurdy. 92'de yani TR konstitusiya kabul edildi. 91'de Intek Respublika başlamaka ýeketek saýlaw geçip prezident wezipesini özüne aldy. 92'de Respublika dörenine Türkmenistan döwleti dörenine ikinci Respublika dörenine derrew ol köne prezident, köne Respublikanyň prezidenti, TR Respublikanyň prezidenti boljak bolup ikinci Respublikanyň ýeketek saýlaw geçirdi. 2-3 ýyldan derrew özüne pajyzny prezident. Bolut bize saýlaw bolmady. Gurbanlam ona müller falsifikasiýa edip olamaly. Ondan soň oğlunu geçirdi. Han saýlaw? Ýok. Bizde açyk saýlaw bolmaly. Halk her bir adam prezidente wiliýat eder ýaly, täsir eder ýaly, fet bermeli. Fet berenne berbiler ýa albylar. Alsa utular şol adam, berse şol adam şoň hyzmat eder. Şoň köneçeli Türkmen maşinam Rossiýa goýdy. Gurbanlyňam Putin oýda Rossiýa. Biz Türkmen halky bolup intek saýlap göremdik öz prezidentini. Öz döwletimizi gurup göremdik. Şoň üçin 3-nji respublika Türkmen 3-nji respublikasy Türkmenistan respublikasy bolýar. Ine şol taryhy datlar diýär Aýdar Sanan Muratullan näme aýdýar? Şol taryhy datlar men size düşünürýän, biz şunu eder, ondan soň ýygyňyza serdiňizde Aýdar Sanan, ey, şunu ýazat edipdir soňra diýär. Biz gramatna, prosedurla sizi 3-nji respublikaga getirýär, halk respublikasyna. Halkyň ýa-ni arzuwy, halkyň
bütün ömür boyu, bütün tarihimizde arzulary ine şu 3. Respublikada biz şolany realizat etmek. Ine şoňa men hemme ministrleri, hemme zam ministrleri, hemme kabinet ministrleri adamlary, aparat prezidentlik adam hemmeler çağır. Oğlanlar, gyýylar, genejeler, dogunlar, gelin öz vatanymyzy guraly. Gelin öz döwletimizi guraly. Hakyky döwleti guraly. Ol Niýazyň döwletini, Gurbanyň döwletini, Berdimustan döwleti däl, hakyky türkmen döwleti guraly. Guwanarsyňyz o, şo döwletde işleriňizde köçede awtobusda gideningizde adamlar 2 ýyl bilen size salam berip hormat goýar. Ol bir ýa-ni şuň kunne siz Gurbanyna hormat goýýarda beýleki falşiwy. Falşiwy däl. Gürleşip bilerdiňiz halk bilen. Bir ýerde bir zat bolsa halk arkaňyzda durar. Näçe beýleki prezidentler güýçli. Amerikan prezidenti, Ýewropaň prezidentleri ýa arkasynda halk bar. Näçe Gurban bilen Serdar bilen hiç kim salamlaşyp gelýär. Ötün döwletde. Ýa arkasynda halk ýok, arkasynda Putin bar. Gowun şol zatlar, ine sen ministr bolup işläp durýarsyň. Gowun sen bir zalyma işleýän. Gowun zalim döwleti gurupdylar. Sen zalim döwletde ministr bolup durýarsyň. Haçandan sen ötün döwletde, halk döwletinde öňe gidip kurtoý döwletde ministr bolup durýarsyň. Tapawut barmy? Şöyle ministr bolsaň, sana prezident ýa wagtdan hökümet ine sana borç berýär. Şu borjy, şu haklar senki. Haklaryny alyp bilmek. Nerede bolsaň Türkmenistanyň behwidini, Türkmen halkynyň behwidi üçin ölmeli. Türkmenistan prezidenti üçin näme? Halk üçin. Sen pasolmy? Şu ýere bir Türkmen bolsa, şu bir ýerden pasol sajan etse men ýagdaýym şeýle men türmäde düşüm. Ilgap barmasa işine aýrylmaly. Konsul şu ýere derrew barmasa, şöýden arda gelse derrew işinden aýrylmaly. Şu reali hökümet halkyň ýylynyň ylgamaly. Ine şu döwlet mesele hödür edýän we şu döwlet biz gurulýar. Bizim hemme mümkinçiliklerimiz bar. Spesialistlerimiz bar, hünärmendlerimiz bar. Hemme adam bar. Öňe giden oglanlar amma şonu durmuşa geçirecek. Häzirki hökümet biz bardyk hemmetini köçek gowmak diýilýän zat ýok. Geçin halk tarapyndan gelin bileleşip döwlet boly. Siz mejbur bolňyz jat galman, adam öldürmäni, parahorluk etmäni biz düşünýäs o zatlara. Ýöne tarihi momentda gan dökmäli öz türkmenlerimiz. Çüýrük dokum eýem türkmenler däl. Şu ýaly çüýrük bolup öz içinden dören bir klan ýa-ni tohum bar türkmen halkyna garşy görüşdi. 18 ýyllar. Ýani dormy? Şammy pammaty näçe adam batyrdy? Näçe tan manipulasiýa edip adamlar riske goýup etdirip ondan batyrıp goýardy. Ýani dormy? Näçe adam dogurlap öldürdiler. Ýani dormy? Diňe şammy däl. Başga da adamlar. Men diňe şammy diýip bir erkinçini aýdýan, onuň beter ýeňişleri bar. Biz tanam da. Ýegenler, körükenler, ýegenin dwaýurty, ýegenin praýurty, ýegenin çykany, gireni. O, han döwlet. Serdar Berdimuhamedov, näetdiň sen bizim döwletimizi? Bolunmy? Sen uje ne prezident, bolduk şo. Anamdan gaçdym, indi jenaýada gidýän sen, impeachment'a girdim. Impeachment ikrar edildi, onu aýryp bolmaýandy. Bolduk şo. Ne şu ýaly sorugy bolsa ýadyň men size düşündireýin. Gorky propagandanı ýeňmelindi. Ine gorky propagandandan Alman Rahimov edýär. Barmagy ýanarsaňyz, eýderdiňiz, beýle, o ýanyp dur. Mundan beter sen gorksaňam ýanýan, gorkmasaňam ýanýan. Ha goý top. O ýanýan bolsa gideli, çödül meseleni. Ya ölür ya alar. Hemmemiz ölmür. Ölse bir 100 adam ölür, ýöne bütün halk azatdan çykýar. Şu 100 adama alýa oýlar. Hemme geljek türkmen geçeni bir durmuşa çykjak bolsa ýa bir nime etjek bolsa, her bir bayram bolsa şu alýa baryp biz şolara ýa paklon ederiz. Gahmanlar diýip. Şoň gahmançylygyna nime ederiz.
Şo ýaly şu tarih moment sypdyranlar gahrman boljaklar ine tarih moment. Halkyň tarapyna geçecekler ine tarih moment. Saýlan ýoluňy saýlan. Men ine aýdýan kabinet ministriniň vice-premierligi ministrlerine pikir etmeň Gurbanly Fransadan alyp ýok. Men ýöne ulanok diýen zadyň aňarsyna uzatdyr bar. Geçin halkyň tarapyna. Edin şu zatlary. Saýlan häzir ýoluňy. Arrest edin. Bolly halk şuňy nime çıkardy, verdik çıkardy. Jenaýatçy, impeachment, jenaýat prosedurasy başlady, halkyň ynamyndan gaçdy. Всё. Tutsak etmelini Serdar Berdimuhammedov. Edin. Edin de aydın halka. Görkezin telewizioniýa bar. Halk der o köşküňe bolu tamam. Siz gahrman bolsaňyz. Siz wagtyny hökümet alyp gidersiňiz. Edin şonu. Şans. Her bir vice-premierde şans. Her bir minister şans. Üçünde çözüm şonu 4-5 wagt boldy. Onun hiç sady ýok. Atalogly boldy. Be o atata Siklandy bunkerda aýna bunkerda gizlenip ýatdy. Açardan hiç kime berine korkýar. Ogly näme çeňden aljyrap dur, ýat bilen ok gijelerde. Sebäbi jenaýat iş açyldy ogulma. Boldy. Düýünden bäri jenaýat iş açyldy. Serdar Berdimuhammedov. Haçan şunu tutsak edip biz jenaýat çeker, o bize bagly. Gysga wagtda biz size aýdar köşküňe barýar. Şoň üçin meçitlere gatnap başlan juma namazyna barmaly. Biz meçitlerden başlap ýürüşlere. Mollalarym häzir taýar. Şoramady ýadadyk şolardan. Şolardan ýadamadyk zat galmady. O sen ine mysal üçin bir zekinsiz, ukypsyz bolup bir pudogy ýykarsaň, ikinji pudogy ýykarsaň, bolýa hemme pudoklary katastrofa getirersiň. Dile şu zat dene. Halkyň sosial ýagdaýyny dogly basdylar. Hiç şart ýok. O berýän pensiýasy $30, ýaşap bolýan $30. Hani ejeni ýaşap sen $30. Serdar Berdimuhammedov. Berejek $30. Ine eje sen pensiýaň, ne şuňa sen ýaşamaly diýip aýdany. Ya kakaňa ber $30. Ine kaka Gurbanly Berdimuhammedov millidir. Sen halkyň taýlanan adamy. Ine taň $30 sen şuňa ýaşa. Kakaň $10.000 alýar. Polny обеспечение hökümetiňki maşina aljak bolsa hökümet almaly muňa. Her hepde bir maşina alýar. Onam görkezip ýa avtoral şu bolup bir näme star bolup bir ýylly bolup bulu Gurban Gulmy? Gurban Guly. Men düşünemek şonu. Şu jenaýatçy adam kim şol? Onu sakna çykyp gyýdyr 18 ýaşly gyýdyr odan görkezýär diýip kim şu adam? Men düşünemek. Näme biz şunu ruhsat berýär etmäne? Näme Serdar Berdimuhammedov aýdanok, o sen men prezidenti taýladyňmy? Maskara bir etme, otur ýerinde. Halk masagydan çykma. Gidip ona Aliýewa at berýän, sen pulunmy şol, sen atdyňmy? Halkyň puly, hakyň ýok. Sen Aliýewiň ýanyna baranda sana at berilen owa, ýa sen Mirzaýewiň ýanyna barsaň at berilen owa, ýa Takaýewiň ýanyna barsaň sana soňgot berilen owa, ýöne ýallaklap ýüregi düşdüň diýmen oňa. Sen o Niýazyň elini uşap ýören, häzir şu zatlar Erdogan edýän, Aliýew gahrmanlyk bolsa, oňa baryp atyny berýär, oň aýagyny hem ýerini ýalaýan. Bu ýüzden ýallaklaňmy? Öýle milli lider. Sen kimin milli lideri? Kim seni taýlady? Oğlum karar çıkardı bolly. Taýlan adam ýok. Referendum et häzir. Elektronly голосование. %100 sana şul adam milli lidera aňyrda dursun. Türkmenistan grazdan bolmagy haky ýok diýerler. Milli lidera aňyrda dursun. Ine sen halkyň düşmany. Halka näme etdiň? Hiç da. 18 ýylda pek çekdiň. Futbolist, velosipedçi, basketbolist, автопилот, şahir, ýazyjy, mehanik, ýa-ni ýene näme barmy? Aýdymçy, DJ, bir samsyk zat bolsa et gördüm. Prezidenti gelişdim şol. Sen ol düşünemek sen Gurban Berdimuhammedov. Sen şu zatlarda öktü bolup bilen adam bir iki zatda gatyrsa öktü bolup bilýär. Galan zatda mümkin näme? Sen kimi alajak bolýan?
Ol sadikdak çağlar alacak bolýan ya biz alacak ya biri idiot bolýan özüň ýaly. Ya bütün dünýäni idiot görýärmi? Bütün dünýä üstüne uruşýar. Ya sen şeýle Türkmenistanyň maskara ýa gürküz şoň awlaryny galdyrdyň diýip hatap edýär. Men düşünemok. Näde türkmen halky şunça diýär men düşünemok. Gurban Berdimuhammedow seni köçede dowalap öldürürler. Men sana aýdýan şunu. Bu ünköden çykyp ýetişmeýär. Gaç. Häzir gaç. Halkyň sana etjek zady men sana aýtmaýyn. Gaçyp ýetişdiň häzir serler we Gurban Berdimuhammedow gaçyp ýetişdi janyny ýa saklaýarlar. Verdik halk çykardy. Boldy. Jenaýat işe tutulup çekilmeli. Boldy всё. Indi şunu ýerine alyp bolmaýar. Indi diňe prosedurasy gitdi. Indi şuraya ýaly watandaşlar forum bolsa ýalyň indi şul düýünki çykarylan karara ýagny impeachment boýunça näme düşünmeýän adam bolsa men size düşündireýin. Şu meseleni. Halk ayaklandy, inni bundan biljek halkyň durdurup bilmezlikini gidin Berdimuhammedow. Gaty dogry aýdýar. Ine salam alatman watandaşlar. İnşallah Allah eşdin. Kana kollayan ejem 78 ýaşyna emekli öwretmen pensiýa eşitmeýär. Beni de çykyp gatnaşjak aýdýar. Ine gördüňmi? 78 ýaşyna pensiýer. Menden köp sag bolsun aýdym şol aýalmaşara. 78 ýaşyna pensiýer. Menim gatnaşjak diýär. Men hemme pensiýerlere ýylanýan. Gelin gollan. Size bir zat diýse biz şöyle ölürs. Gelin gollan. Sizin pensiýaňyzy birinji günden biz galdyrarys. Birinji günden şu wagtyň hökümetleri birinji karardan başlap pensiýaň galyp gidýär. Bizde pul bolmaz, ýok, pul bar. Aýdyp durmaýyn ýerden alas, pul bar. Bizim halkymyzda her wagtdan pul bar. Şoň bolmadyk wagty bolmady. Ýöne şonu halka bermediler, inanın. Şoň üçin ina maňa 75 ýaşly pensiýerler ýalyar. Murad ağa, men taýar partiýaňyza gidip bolýam, gaýra dedim, alyň meni. Näme etmeli bolsa aýdyň, men durmuşum ýaşak geçdi, meni halkym üçin janym berjek diýip ýalyar. Men pensiýam ýok, onyym ýok, munym ýok aýdýarlar. Invalidler Türkmenistanyň biziňle çykyş etmiyor. Görgüller, sen invalidlere kömek eden, sen hayır hatawadyň, ol näme ol? Kartinka. O gelýän pullar şuraya adamlar kömek etmeden, sen kime kömek etjek? Gyýryn gelip ýör, Palestina diýe Türkmenistanyň içinde bir topar adam kösenip ýörer. O invalidler, çağlar, rak keselli. Ol kartinka üçin 30 çağa, 20 çağa kömek etmeli boldy. Alşerin çağlar ağlap dur. 28 günden beri. Bir adam ýaly bolup bir jaň et görmedim şu. Pasolu urudy, bu näme problema şeýle bir gürleşik görmedim siz. Çağlaryň ýa agyr ýagdaýyna kömek eden ýok. Siz türkmen halkyna kömek edermisiz? Siziň wagtyňyz boldy 18 ýyl boldy. 18 ýylda bir zat etmediniz. Indi edersiňizmi? Indi halk sizi tutun ýerine ýok eder. Ine men aýdym. Men sebäp alyp durun informasiýany halkyň gahary boldy, sabır çeşmesi doldy, şo. Sabır käsesi doldy, şo. Indi durmaýar halk. Indi muzikantlar, yallaklar, beýlikler aýdýan halkalar, hökman suratda köşküne baryp, şo ýerde instrument gerekkel, gitarasyň bilen, ýa dutaryň bilen şo ýerde gollaýar. Görkezsen, akyşyň, beýlekiň, şu kim bolsa şo ýerde baryp halk bollar. Halk ömrüne ýadyna çykanlar. Şu taryhy bir zat bir gahrmançylyk etjek bolsaň indi şo köşküne bak, mümkinçilik bar. Biz şo ýerde minimum bir aý oturmaly. Bir aý oturup şu bir aýyň içinde biz wagtyň hökümeti döredip, bir aýyň içinde biz bütün dünýä suwd etmeliz. Türkmenistan demokratik ýola gitdi. Indi diktatorlar ýok. Türkmenistanda bir adam çözüp almaýar. Indi meclis amma, kadetler amma,
yerine yetirici hökümetin ma, prezidentin ma, şu 4 sana adamlar üýüşüp agdy bir ýa-ni çözük alanlar korrupsiýa durdurýar. Biz wagtdan hökümet döränden günden başlap bir ýerde korrupsiýa bolsa batyrýar. Men size aýdýan. Prawhasynlik organlar. Siz gaty berk bolun. Öňke den işleriniz bilen işimiz ýok. Ýöne şol halk bilenmi? Halky gollamaly, halk bilen bolmaly. Düýünden başlap siziň serkerde başyňyz ýok indi. Şo, ol jenaýatçy. Halk öz rüşeňetini çykardy. Serkerde başyňyz ýok, prezidentiniz ýok, siziň kabinet ministriniň başlygy ýok. Ine men ministra, vice-premier aýdýan. Siziň dogrusyňyz uly, şonkudan ol hiç kim düýünden bäri. Absolutny hiç kim. Siziň dogrusyňyz şonkudan uly. Sen vice-premiermi? Premier ministr ýok. Ol işden aýryly düýün. Halk öz netijesini çykardy. Bolly şo ýygyna aýdylmaýar. Şuny çykaryp erteli bolýaly, biz bagşlaýak muny ýok, işden gitdi. Ýöne nizakonla bir kanun ýagdaýda iş ýerini saklap durşan adam. Cinayetçi. Biz şonu tutan önümüz göni ýa-ni izolator goýup işleri açyp ýa-ni nime diýer. İç açyly düýün. Diňe prosedurasy gider. Şoňa goşulma. Şoň näme diýse sypaçylyk edip sabotaj edip. Şoň diýen zadyny eger 10 minut etmeli bolsa 5 gün edin. Şoň diýen zadyny 1 aý etmeli bolsa 1 ýyl edin. Şo, tormy saklan. Gün şoň diýen zatlaryny halka ýa-ni diýen zatlaryny halka basyşlary stop berýär. Öň 100den marýan bolsaňyz indi 5 kilometr tezlikde gidin halka garşy. Durup bilmezdiňiz düşünýär ýöne tezligi nimedim. MHM, polis, tuttor, prokuraturalar, waýenler sebäplenýän düýün netije alındy. Egerde siz ýene de şol bir kanun ýagdaýda wezipany eýlap duran Serdar Berdimuhammedowyň aýdan edip halky batyş etdiňiz, siz şoňdan paket gidýäňiz. Janaýda. Paket. Egerde siz men düşünýän, biz düşünýär, siz hökman etmeli bir zatda 100 kilometrden tezlikde şoň aýdan zatdan edýän bolsaňyz indi 5 kilometr tezlikde edip sabotaj diýilýär. Psihik sabotaj. Şonu edin. Halka işat diýmen, halka häzir azy birleşip, duguşup, gürleşip, nägerlikler bildirip başlaryň çekilin ýygyňda. Aýdyn, çözülem zok. Sen bir kanun, biz näme çözülüm muny? Sen aýdan etsek, sen bir kanun, biz bir kanun bolýar. Bir kanun halka erti biz jogap bermeli aýdyn ýüzüne. Aýdylmadyňyz etmeň. Sebäbi düýünden başlap, inni hemme uçoğdanlýar. Kim şonu gollap, kim şonu neme diýen bolsa, uçoğdanlyp, kim halka garşy görüşen bolsa, uçoğdanlýar. Şo. Şoňa çel nämeden bolsaňyz, gözümüz ýumart ýöne şondan soň uçoğdanlýar boldy. Aktivistlere, halka bir zat diýseňiz, siz jenaýatçy. Bolly. Inni siziň prezidentiniz halk. Dogry düşünüň inni. Halk berdik çykardy, inni halk prezidentiniz. Başga prezidentiniz ýok. Halk maslahaty ýok, o mümkin näl. 30 tanymy, 15 tany ol pampers ýaşlary ýygnap gorkudyp olada görgürlere taçak medal berip olary saklap, olaryň sakkalyny tirmal şolar. Utonçsuz bir hayalar. Olum zaложник. Olum zaложник saklap dur. Men ölürdüm şöyle barandan. Özüm atardım. Men günäm halkyň geçsin diýip özüm atardım. Hani biriňiz özüňiz asyp gördüňizmi? Ýok. Barsaňyz arkadaş şokrat, arkadaş. On bütün dünýä ulýar, bütün dünýäni ulýar. Diňe türkmen halkyny näme? Bizi aglyas oturup şu zatlar bor. Bu binamsa diňden çykdy. Biz hem ýaşuly gördük. Biz hem öňüňizde şu ýerde. Bulur ýal binamsa ýaşuly görende o. Inni goýun siz şol häzir halk maslahaty ýygnajak bolýar 17-sinde mi 20-sinde mi sentýabryň. Goýma bir kirak ýüzüne serdiň. Ýüzüne aşaksalar. Öň siz ýüzüne serip bilmeýän bolsaňyz, berk serediň, gurwaly ýüzüne aşaksalar. O ýallak. Ananyň. Inni ýüzüne serdiň gurwaly düýünki çykyşymyzdan soň, düýünki netijeden soň. Jenaýatçylygyny inni bilýär. Ýyzynyň paltal gapdur häzir, bilýär. Halk baran ýerine, alýan ýerine alýar şunu. Ve suwda da eltilmeýän şunu edip köçede zorlap öldürerler. Saddam Hüseyin ýaly. Şoň üçin biz
birinji bilen halkyň netijesini durmuşa geçirmeli. Biz Gurbanuly Serdar Berdimuhammedow tutsak etmeli. Men öňe aýdyp gelýän o öň meniň inisiativamdy. Men aýdýarym. Indi halkyň netijesi. Bul halkyň karary. Biz 5 ýyllap däl 34 ýyllap şuradan garaşdyk. Halka bir kömek edip, östürüp, mümkinçilik türedip, bir kömek eder ýaly hiç şart bolmady. Soňky 3 ýylda bular has haramlyklary üýşürip Türkmenistan döwleti ýitirdiler, ýykdylar. Baran ýerem çüýrük. Baran ýerem ýakka korrupsiýa. Gürleşmeýär, gün ýüzüň aýdýar. Kimiň ýanyna gitseň şoň ýanyna gitdi. Olu eýem prezident hatap eden. Eýem şöyle prezident nelegitimli. Biz bolsa şonu patyrjda etdik. Dogrudan şu nelegitimli jinayetçi impeachment sebebi şu adam hiç tat eden o. Men şu wraçyň banitadak wraçyň ýagdaýyny düşünürmä? Sen wraç bolup agyr meseleni çözmedi. Senin başga çözjek ýok. Şonam çözmesen sen şonu ubийство etdiň bolýar. Jinayet iş. Şuraya sen prezident bolup hemme biz sana aýdyp durdy, ine şu ölýä, şu ölli, şu korrupsiýa boldy, şunu öldürdiler, şunu şeýitdiler, muny zorladylar, muny etarzdan mıňdylar, muny beýýärler, muny türmede ine öldürdiler. İzolatorda ine videosu, ine surat, o buljoglany näme tolk etmediler. Ine öl videosu, ine nemeti, ine arnaljak bolýar, o bir reaksiýa ber. Hiç reaksiýa. Onu biz ne yapyp sana önam bereli? Biz ne yapyp sana ýa-ki impeachment etmeli. Bir tane argument aýt, biz ne yapyp sana impeachment etmeli. Gurbanuly barda gurun ýok, ol bir siýasy maslahat. Sen dün siýasy maslahat bolma. Söp utordy. Dün ömrüne çeldiğinin tek şansın vardı. Şansını yitirdim. Indi sen siýasy maslahat boldy söp. Ine şuraýaly hormatly watandaşlar, men şonu düşünürjek boldum. Şunu burada meni tek köp zatlar düşündüren biz halky bilimletmeli şu urdu, administrativ urdu, yani siyasi urdu, hükümet kuruluş sistemasında biz halkı bilimletmeli. Biz bilimli olsak мы вооружены. Biz yani güçlü. Bilimsiz olsak biz güçlüler. Bize ol bir etraf emhemekşi Allah diye, uçuskov Allah diye. Biz bilimli olsak biz onu kanunu öğretsek bizden korkar. Şoň üçin biz bilimli bolmaly. Meniň uly hormat şu 78 ýaşly pensionera adyny Telegramdan ýazyn. Men şoňa ýa-ki bir ýüze çykyşam etjek uly hormat bana. Men şoňa berýän 78 ýaşynda aýal maşgala şehirde de ýaşanlar. Men çykjak diýip pensiýa üçin men çykjak diýär. Ine şu ýaly bolmaly. Ine şu ýaly diňe bir günne biz ilmi dama bolmaly. Onu diktator döwürmýär. Prezident halk bir ýerde bir näýe bildi, ılgap edýär. Bize kılmat edýär. Bu asly bolmaly. Şol konstitusiýada ýazylan zat, şol asly. Biz prezident bolsa, ol ýokardan ýere düşen bir işte ýüzüne seretmek gadagan. Öň sultanlaryň ýüzlerine näme diýip seretmek gadagandy bilýärmi? Paçalar. Ine Ýewropada bar ýerde. Men aýdym. Haçan sen paça seretsen, onun bir ýalňyşlyk goýberse, mesela şu attan düşenine yıkalsa ya ýürep durkan büdürese onu sen şoň pazoryny gördün. Sen hükman öldürämeli. Şonu görmedi ýaly. Paça bir ýere gelse ýüzüň aşaklanmaly. Senin kabinet ministri, senin halk maslahada, senin Gurbanulyň ýa-ki geçirýän ýygnaklarına. Gürläp başlayan himmet şeýle. Salam hormatly watandaşlar diýse, eýýem şeýle, firden oklar. O ruçkada zat eden ok, yani surat çekýärler. On gürlärine hiç kim ýüzüne seretmeli. Ne yapyp? Gurbanuly gorkýar. Serdar gorkýar. Ýanyk iňleşden gorkýar. Halkda galaýsa, men size aýdyn. Şu bir ýerde halk galy diýip eşitseler, şular samolyoty men gaçmada men zat bilmedim. Şular bizi ýaly dakansa gidip bilýän adamlar. Bular bizim döwletimiz hem ýerde utulýar. Aliýewiň götüni ýalýar. Putina men gürlämok. Mirzoýewiň götüni ýalýar. Sen näme prezident bolýan? Medal wer götürni ýalap ýorsun, muňa ona at berýän.
Olar näme Türkmenistan etdiler? Uly ýaldyn bir tyýdak nime? Ýöne hormatmy? Özüňde aýalyňa çübürek bişirdi. Bu ýakda bir ine men özümden hormat diýip. A sen hökümetiň emlägi bilen näme işiň bar? Atlar menki diýjek bolýarmyň. Her bir atyň bahasy näçe? Nirden aldyň o pullary? Zahvat etdiň, atçylardan, gurgulardan atlaryny alýan. Soraman. Sen zahvat edýän, sen jinayetçi, sen ugurlamadyklanyň almada. Ho, kostyumuna çeli ugurluk pullardan, halkyň pulu şol. Sen aýlyňa çeli 12.000 dollar kazanýar ýaly. Sen o aýlyň privyaz minimal aýlyk bolmaly. 400 gedek plus, 300 gedek plus, bütün dünýäde ýaly. Ora ýaly 12.000 çek bolsaň, onda minimal aýlyk aldyrma sen. Yani doğru bütün dünyada şeydi. Şu gün içerisinde sana yüzüne şuraya dut bilen adam bolmadı. Dut bilen aktivistler bolmadı. Seni yine birinci çıkışında men aýtdym. Gurbanly berdim haýberden ýakasyny aldykmy? Türkmen itiýaly. Şu ýykynçak goýurmy? Biz sizi alýas. Biz karar çıkardık. Indi şu kararı kim yerine getirir? Halkymyň näme yerine getirir? Men bilemok. Ýöne yerine getiriljek hak. Gysga wagtda. Boldy. Wagtyňyz çäkli gaçmany. Ýetişdiňizde gaçyp ýetişýäňiz, ýetişmediňizde alýarlar dedi. Öden menem däl, pensionerler çykyp alýar dedi. Şolar çykdy, olaň donarnaşar çykýar. Hemmesi çykýar. Şolar bir elini degär aýtaňyz. MHM polisiýa diýip ýok ediň diýip. Birden elini degär aýtaňyz bu tordy. Tohumyz bilen gyrarlar. Tohumlaryňyz bilen gyrarlar. Polis bol MHM bol sizi gan döküşük şeýle bolar bolýan, gaçyp ýetişmäňiz. Burada ilat davno aporu impeachment berdi. Diňe gorky propaganda bilen saklanmaty. Indi gorky ýok, şo. Ol ada kimden gorkmaly? Kimiň wezipesi bar, kimiň nimesi bar? Oň wezipesi ýok oni. Biz gorkmalylar. Boldy şo. Berdimuhammedow halkda gan gaýmadan işdiňiz yeter gün bolup gidiň. Gat dogry. Halk birinin gurbany bolup çykalga tapmasyn bize azar beren üçin biz gözüni çykarmaly. Gözüni çykarmaly, jenayda çekmeli. Bütün dünýä görkemeli. Maşinlaryň renkini zaýlanyň üçin gurbany men seniň dirini sypararym. Ine gat dogry. Maşinanyň renkini zaýlady. Eliňden aldy. Sen köçüde sürüp berýän getir diýip derrew salyp ştraf näme goýup seni ştraf edip türetdiler bir kanyada. Ine hemme zatdan aftory Gurbanly Berdimuhammedow. Inanyň. Şol ýaly dil karar bermedik bolsa polisler etmeli. Polisler näme şonu diýer? Bu kanun bozulşuluk. Gorkanokdy. Ya aýdýa kim ýanyna barsaň şoň ýanyna bar. Arkamyzda arkada bar. Şu zatlara beren arkada. Men size diýene şul garnaşyň ölen bolsa kösünüp, eniň ataň ölen bolsa, rak bolan bolsa, o nämeden? O ykbal beýle däl, beýle bolmaly däl. Kösünüp 34 ýylda hiç mümkinçilik bolman, çağızlyklaryna kömek etmeýän, ýerini şedip, çağılaram, kakady işat etbilmän soň başga zatlara sürüp, ruhdan açyp, oňa da bu kelle döwüp zadyp ine rak keseli getirýän stresler. Kim bunaka? Gurbanly Berdimuhammedow. Men size düşündirdim wrazyň ýagdaýyny. Wrach barýan, sen öljek bolýan, sana nimedin operasiýa gerek. 15 minutda. Bulum howo diýär men taýýar men onu belliýärler, operasiýa etmeli. Olam otaramda kofe içip, gitara çalyp, aftarally diýär. At çapýar, velosiped sürýär. Aýdym-aýdýar, kitap ýazan kişi bolýar. Kartinka diýär, kitaplar goýup, gadym kitaplar, kitap okanyp bilen o. Şunu ýazan bolýar. Garaz samsyklygy ne diýerler? Senem ölýär. Ya doguny ölýär. Zeňlerini şo ýerde operasiýon. Kim bunaka? Ol seni öldürmedi. Ýöne şu günäsi üçin şu adam öldü. Şol ýalan maçalaňyzda. Rak bilen öldümi, rak kesildimi? Şu sistema şonu etdi. Şu sistemany taklap durun. Şunu etiren kim? Gurbanly Berdimuhammedow. Şoň siýasaty.
Jogap bermeli, Gurban bermeli. Her bir ölen, biýüne ölmelen adamlar ketel bolup, maýyp bolup, köçelerde ýa-ni köçe remont edilen Aşgabatda şo näçe adam öldü şoňa. Haramzada näçe arkadaş şäherine urýar, gerekmejek oteller urýar, gerekmejek konferens zallary, ine konferensiýa geçdik, kime gerek bol? Bursen Aşgabat daş odi bolny. Bir topar adam geljekde ölmez. Bolýa ölenler geçdi. Awariýa bolup. Biýüne adamlar. Näçe? Gyssan ýa sürýän gatyrak barmaly ýeri bar, gyssanyp awariýa düşe ölýär diýär. Kim günäkar şuňa? Ýa-ni Wirazyň meselesi ýaly Gurbany Berdimuhamedov günäkar. Pullary büdjetden alyp arkadaş şäherine oýýar. Goýmaýar şo ýere. 34 ýylla Sowet Soýuzynyň gorkudan ýollary. Näme unup bolmakmy? Özüne köşkler, itin, pişiň, atyň köşklerini gurýar velayetlarda. Olar hayvan, olar hormat goýýar, itini hormat goýýardy, entek adamy hormat goýan, öz aýalyny hormat goýan. A ýolda bizim adamlarymyz öyle awariýa düşüp Aşgabat daşowy. Şonuň gorany. Kim şul adam? Halk düşmanymy? Watan düşmanymy? Kim şul adam? Ýazyn kommentariýa. Waleykümesselam. Waleykümesselam. Hemmemiz bir ýerde. Ine men haçan agdy berip diýenden de häzir bir maşallah agdy berip saklamak gatky. Men şuraya halk agdy bir hereket, agdy bir bolmaly diýende haçan agyr ýagdaý bolsa agdy bir baryp kömekli. Ine şul agdy birlik. Şundan gymmat agdy birlik ýok. Ine biziň häzir yaramyz bar. Gurban bermeli. Şo yarany aýryp özümizi sagaman saglyk getirjek bolsak, şu agdy bir bolup köşke barsak, ine iň dünýäde agdy bir halk. Inanyň şu geçerli, dünýäde türkmeniň agry ýykyldy. Inanyň söz. Men diýen sözlerime inanyň, men dünýäni aýdýar. Meni görüp menden soraýarlar. Dürli adamlar, dürli milletlerden soraýarlar. Men seminarly staýlar için. Utanýan. Aýdýan ýöne men türkmen. Derrow prezidenti, derrow ýanky halk maslahatyny öküdýärler, aýdýarlar da diýär. Onu biz onun ýanky marakan dilli, nemet dilli, wenger dilli, polşa dilini, ukrain dilini aýdamdy. Mass medialar aýdýar. Diýmek, halk maslahatyny olar görýärler. Olar akylly, olar bir kadr görse derrow aýdýar. Bular bir samsyk adamlaryny samsyk edip saklap dur. Bu 6-njy palata psibanýysan 6-njy palata. Ine şonu sana aýtdylar, namys edýär. Aýdýan, şu ýer ýüzünden ýok bolup gitmeli ka maşgalaty bilen, tokum bilen. Näme etmeli? Ine biz bütün dünýäde maskara bolduk. Ine bütün dünýäde reabilitasiýa etjek bolsak özümizi bir zat etmeli. Biz şunu halk bilen tutup 100 miňlerçe baryp bütün dünýä görkezip ine türkmen halky 4 milyon halkdan 100 milyon çykdy. Ol proporsiýa, prosent proporsiýasy bolsa ummasyz. Ine biz şunu arrest edip, izolator goýup, bütün dünýä görkezsek, halkym ine öz hökümetini gurdy diýsek, inanyň hemme bolan masgarçyklar bir gerekde ýapylýar-da, bizi görün ýerlerimizde gujoklap, türkmenmi gujoklap, ay sizden şunu ýaly bir millet görmedik, gahrman millet diýip aýdar. Ine biziň reabilitasiýamyz, ine biziň taryhy reabilitasiýamyz şol. 34 ýylda men şonu ýaşap geçdim. Diktator döwrüne men ýaşadym. Ine men borjum şu 34 ýylda maskara bolan men halkym bilen şonu reabilitasiýa etmek meniň borjum. Sizin borjunuz. Gitjek ýerimiz ýok. Ýa-da şu maskaraçyk dowam edýär. Ine. Näde durmy? Ýadyň näde bolsa, dogry bolsa, podдержка berip ýaryň watandaşlar. İş ýok, pul ýok, halk hakmy
ýartyň çak kemige dayan yeter diňe öňe. Gatdogry. Hany bu agam ädim jemläp Aşgabatda çözelýär. Ine Aşgabatda çözmeli gatdogry diýenler hemme mesele Aşgabatda çözülýär. Mari, Liva, Daşowut, Balkan hemme şo ýerdäki ýaşaýjylaryň ýüzlenýär. Gahryman bolsaňyz gelýärmi? Öňe baryn Aşgabatda. Men Türkmenistanyň kiçik milletlerine ýüzlenýär. Buluç, Pars, Özbek, Ermeni, Azerbeýjan, Dagistan hemme milletler ýüzlenýär. Şuň türkmeniň agyr güni. Türkmen öňe çykýar. Türkmen öz içindäki düşmany ýeňjek bolýar. Şol uruşda siz egerde özüňizi görkezseňiz, bütün geljek taryhda sizi gören ýerlerine Azerbeýjan we Buluşmy gujoklarlar da tag bolsun aýdarlar. Bizim nesillerimiz aýdar size. Inanyň, bizem aýdar. Bizim nesillerimiz aýdar. Siz öz awraňyz şeýle bir ýokary galdyryňyz. Şol akylly türkmeniň ýokaryna galýar. Liwa, Marin, Balkanyň türkmeniň ýokaryna galýar. Şoň üçin siziň hem millet borjunuz türkmen halkyna kömek etmek. Ol haçanla daşyndan ýagy gelse, siz hem türkmen bilen din hatarda görüşüp gahrman bolursyňyz. Ine häzir ýagy içinden geldi. 34 ýylda biz ýeňilemdik. Indi biz uruşy abýewlät etdik. Biz şunu işten aýyrdyk. Ynamsızlyk bildirdik. Impeachment etdik. Impeachment diýmek jenaýat iş açyldy. Serdar Berdimuhammedowa. Biz şunu tutsak edip, inni izolýator edip, prokuror işlemeli şoň üstünde. Kömek edin şunu tutsak etmeýär. Barın Aşgabatda. Awtobus bolup barın da öz diasporaňyz bilen biz türkmen halky üçin ölmäne taýýar edip görkezin. Erti gün size bir zat bolsa türkmen halky ölmäne taýýar. Men size aýdaýyn. Tüwelime köpeleliň şeýdip galalyň efir çünki biz we çağlarymyň geljegi üçin edýär. Elbetde. Dosultan bilen samdyk Allah'a bugün maskara bolup TikTok açdylar, azyjyk agyrlar barym onam bugün ýitirdiler. Bir Queen bir kuwajym olsa 60-90% aýaga alýar. Gatdog diýär. Maýa Dursultan gyzy Maýa Dursultan gyzy ýok. Ýa-da men uzakda boşlamak. Guranyň köşkden ýa-da öýünden tapyp ýakatyna ýapyşmalydyr. Gaty dogry. Biz Gurbanlygynyň köşkden ýa-da öýünden tapyp ýakatyna ýapýar. Dogry düşünün, Guran köşkü bizim pulumyza uğurluyor. O bizimki, onku değil. O yerde bir kanun ýagdaýda ýaşap ýör. Şonu tutup, ýa-ki ol sen bir yerin öýüni elýär, polis gelip ýeni öýden çykarýar. Şuraya indi polis ýok, MHM ýok, halkyn şo. Düýün akşamdan bäri diňe halk ýeketek organ. Şo halk gidip şonu bir kanun ýagdaýda eýlep oturan köşkünden tutup, buluğundan tutup jenaýda çağırmaly. Şöýden hemme doğrulaşyn tüplep zynmaly. Tüplep aýyrmaly hemmesini. Gurbanlygynyň we ýegenleriň ýakatyna ýapyşyp pullary formaly bizim 20 ýyl ömrümizi kül etdi bu haram Gurbanly 20 ýyl ömrümizi kim aýtarýar? Ine. Gaty dogry. Pulum hiç 20 ýyl ömrümi etdi. Ine ünsüň. Men Ýewropa gelip bir topar işler edip Ýewropany galdyrýar. Firma bolup, daha edip, noldan başlap, häzir 200 bola ýardym işleýär. 200 adam alır yani. Naloglar töleýän. Aýda 100 000 gowrak nalog töleýär. 100 000 euronyň gowrak nalog töleýär aýda. Ünsüň. Men ýaly adam men ýeketek däl ho. Amerika doly, Ýewropa doly, Rossiýa doly, beýlek döwletler doly. Biz öz watanymyzy galdyryp, ine iş ýerleri nime edip, aýlyklar berip, gollap, zat edip, naloglar төлep, döwleti galdyrmaly adamlar
daşyna beýleki döwletler galdyrýar. Bizim aýal maşalalarymyz içinde öýlen durmuşa çykyp çağa edip Türkmenistanyň demografiýasyny çözmeli adamlar daşary ýurtda, Türkiýede, Rossiýada, Venezuelada, Argentinada, Marokkoda, Vietnamda gelip şu ýerde maşgul bolýar. Durmuşa çykyp. Ine şun jenaýaty gatyrlyr. Jogap bermeli Gurbanly we Serdar Berdimuhammedow şu. Gurbanly we ýegenleriň ýakatyna ýapyşyp pullary sormaly 20 dogup gatdy bolýar. Biz ýaşlykda erkinlik görmedik bu haramlaryň derdinden. Gaty dogry. Ine ünsüriň bir çağa öýüňizde bakylýar. Sen şunu ýöne gurýan, bir zat ýalňyş etse gurup kellesinden zadyny tüýüp duhun alýar. Şunu näme elip çykar? Ýalla. Ýöne jühitler näme? Çağız ýalňyş etdi. Wagt sen iň gowy, sen iň akylly. Ne şunu gotaň mundan akylly bolsaň, kellesini tiýip urukturup, ukturup, bağışlan şu çmodan intelligent ýatyr. Geni ýatyr. Şu ýaly bizim inni prezidentimiz, döwletimiz bize kömek etmeýän, teňil ýalňyşlyk bolýar tiýip motivasiýa edip, bir administrativ nakazany bermen, derrew basyp zat edip bizi çmolýar. Erkinin var. Ondan seret köçe çıktı seret. Ejin, plan, ol, bul bir millet diýip bir tutarlyk zat galmady. Janym ýanyma ýan men meňim ine doğum anlaşylan şeýle men söýgen şolara. Meňim doğum anlaşylan şeýle. Söýgen şolara. Ine öz ýanky ýegenim doğumyň gyzy. Türkmen maşagalaryny öýjan edýän. Bagly şol bir ses edip bagly näme boldy? Atam öldü diýen. Atam öldümi? Ol Petrovkada gurgury ýaşly. Näme boldy? Yaramadymy? Ýok, o däl. Kim onda? Niyaz diýer. 30 mutlap gıyrdım üstüne. Samsyk bilen okmy? O sen kim sana ol? Ol bir maşennik. Atan ölenine ağlan ok, kakın ölenine ağlan ok. Ol bir haramda da ölenine öýün ses çykaryp nimi ağlayan diýip. Oýanmy? Diýär düşünje ýok. Şunu düşündirmeli. Her kim maşgalada düşündirmeli. Terörmen çağlar. Maşgala ýok ho. Ejeti daşarda kakat içinde. Kakady maşgala terip bilen ok, yetişilen ok. Başga bir aýal tapýar, maşgala bolup gidýär. Çağlar derrew ýanky güwünli alýarlar, olaň ruhlary gaçýar, olar başga tarapalýarlar. Ejeti içinde kakat daşyna ejeti görüli, eğer 10 ýyl görmän, oňa sataşyp maşgala bolýar. Eğer daşyna alyp puşman edýär, öýnür, maşgala da. Näme şu hatda bolýar? Adam bir gowlat etýär, gow durmuş gurjak bolýar, gowluk etjek bolýar, bir finans mümkinçilik döretjek bolýar maşgalatyna mezbur gitmeli bolýar. Diýär içinde şu mümkinçilikler ýok. Biz şu mümkinçilikleri içinde döretmeli. Daşyna göçküden türkmenler içine geler ýaly. Şunu ýapyp Türkmenistan etmeli. Bizim inni dogry düşünmeli. Ýurtdaşyna gutçulukdan çykmalan rejim tutduq etmeli. Her bir vatandaşymyz tiz wagtda millioner bolmak şansyny bar. Çünki bu haramlar ogulan pullaryň halka paýlamaly. Dedim, bir ýylda 20 milliarda çelip pul ogulanýar. Diňe şoň tohumy 12 milliarddan ýokary pul ogulanýar. Galany o korrupsiýaly zatlar gatlanýar. Türkmenistanyň hökümeti ýylda 20 milliard büdjetine nida получает ýanky alyp ýetişmeýär. Şo pullar gelen bolsa, bir özüň hasap edin. Bizim bir 5 milyon halkyny wagt. Şu 20 milliardy 5 milyona paýla adam başyna näçe düşýär? Şu pullar bizimki. Olam ösmedik büdjetde. Biz şu büdjeti dubl etmeli. 2 ede götürmeli. Ondan soň ýene 2 ede götürmeli. 4 ýylda biz şu häzirki bir 40 milyard WWP'den biz şonu 180-250 milyard etmeli. O milyardlar bolsa, o pullar
Kime biz näme edeli? Halka vermedek, halka paýlamasak. Men şonu aýdýan, 5% kredit alsınlar. Ondan 10% da döwlet baýamaýar. Kime ýa-ni kömeklerekmi edeli? Şolar baýasyn. Şolar baýasa döwlet baýa. Ertir bizim ýa-ni ýer ulamy bolsa haş etsek ederler. Ýa-ni hökümetiň mertligi bolýa, eder hökümeti. Şeýdip biz 34 ýylda şular döwlet kurdular, öz döwletini, öz diktator sistemasyny, öz diktator baýlyklaryny, öz diktator wezipetini gowşap alýan döwletini kurdular. Bizimni hakyky halkyň döwletini kurdular. Halky baý etmeli. Olar özlerini baý etdi. Biz halky baý etdirmeli. Bizim maksadymyz şonu pensiya 30 däl, minimum 500 euro bolmaly. Dolar bolmaly, minimum. Mektep mualliminin minimum 500 dolar aylyk bolmaly, minimum. Başlangyç, ondan galyp gitmeli. 1000, 1500, 2000. Eger 250 dolardan 3500 dolara orta şaýlyk bolsa, mualliminin 2-2,5 aylyk bolmaly. 2-2,5 aylyk ber, çäreleri çekme. Okuwan emet, mezayden şeýle bir wyzyf ederler. Oku, şeýle bir bilimler bererler. Günne täze zatlar getirip, täze ýa-ni nimeler, täze sistemalar öwrenip, hödürläp, üýt göçdirip, şeýle bir ünsün çekerler çağlan. Sebäbi höwetini bererler. Ananyň muallimçylygy giden adamlar patriotdur. Her kim gidip muallimçilik. Ya bu gaty bir agyr iş, nerwini oýnaýan gaty bir, muňa bir sabrlyk gerek. Patriotçylyk ýerine bolmasa, watançylyk bolmasa etmezler. Şol ýaly zeki adamlar gidýär. Şolar biz podдержка etmesek geljekmi diýok. Şuňa çelip bolun şol. Ine Serdar Berdimuhamedow ýeketek etmeli iş şol. Etdim şonu, ýok, üntün beremem. Gaýtyp käriler, gaýtyp zat kaldırmak, aýlyklaryndan ýa-ni kakazyň sadakalaryna, kitaplarına, ýazan kitaplarına pullar ýygnamak, şular bara bakty gida etdiler muallimler. Men giň görýän näme şolar işläp ýörler. Şol alýan aýlyklara mümkin näl. Maşgalany saklamak mümkin näl. Medal ine şolary gahryman medallar bermeli. Özüni almaly Serdar Berdimuhamedow. Gurbanyň 2 sany gahryman medalyny şol muallimlere bermeli. Halk diňe özüňiz däl, daway hemme degişli watan diýip hemmeň çykarmak hiç kim galmadylar öňünde. Men Türkmenistan üçin janymy berjek. Ol döwlet jan, Türkmenistan ine her wagt geldi. Döwlet jan bolsa, polis bol, ýöne bir çopon bol, her barmaly, çykmaly. Aýdylan wagty barmaly. Şo ýerde perikliçka bolýar. Kim maş öldü, kim ýok. Erteki gün menem bir zat etdim diýsen, şo ýerde bolmadyk bolsaň, yalan sözleme diýip ýüzüň bolar. Şo ýere barsaň ýöne, taň ul hormat bar. Bütün Türkmenistanyň adynyň sen şo ýerde bardyň, sen şo ýerde bizim geljegimizi sen gorap taklap berdiň diýip aýagyna ýykylarlar da aýdarlar, sag bolsun diýip. Geljek nesiller aýdar. Halk biz güýçlidir, agyr bolsak. Halkyň güýji iň uly güýçdir. Şol 60 gün goly şoň ýa-ni nimesi bar. 35 gün sallatlar, 20 gün goly polis, 14,5, 9 gün goly neme? O jemleten 30, 35, 65 mün ýa-ni bar ýygnasaň şoň sany 65. 100 mün alsak şol gaçyp gidýär. Bunun TikTok'ta da soraňyzlar, ondan size TikTok'ta da jogap berin. Aşgabada baranda biz yer titretmeli. Doğru diýär. Köşküň öňüne barýaňyz, şo ýerde kuchня, palatky, hemme zatlar elterler, şu köşküň öňüne barmaly. Boldy. Şo ýerde durmaly. Köşküň öňüne baranyňyzda şu Aşgabatdaky ýaşaýjylar öýüne näme bolsa bişirip şolary iplemeli. Barmaly. Ýöne biz ondan da şaram eder, bolýan şu ýaly öz podдержканы, motivasiýany berin. Ynanyň şo ýerde şolar oturup aglarlar, da kansa durur diýip aýdarlar size. Bar bilmediňiz şolar ýa kömek edin. Vilayatlardan bar bilmediňiz kömek edin şolara. Çörek ýap bar, çörek paýlaşyra. Salat edip bar, salat paýlaşyra. Barmaly.
Bu halk hareketi. Hökümet yok içinde. Halk. Biz şonu etmeli. Mollan wamy, ýaşulyň mamy awrel barma şöre, şöýde menem ma diýip aýtmady. Türkmen halky galdy, menem galýan diýip barma şöre. Polis işgärleri haýyş ol gün forma ters giyip halk bilsin tiller halk tarapyndan. Gatda dogry diýär. Formana ters giyerler, bir znak etmelisin. Halk bilsin siz bizim tarapymızdan. Dogry aýdýanyz türkmençilik bu zalim diktatorlar bizim ýaşlygymyzy aldy elimizden. Gaty dogry belläp geçdi. Hiç ýaxşy murada watandaşlar halk öz güýjüni birinji gün ynanyp bilse bardak çözülýär. Öňe çykjaklar bar. İzini doldur, boldy. Şo. İzini doldurup gitmeli. Şu kim bolsa şo bolsun barmaly, izini doldurmaly. Dogry aýdýan murada bu Gurbanoğlu Abu Hasan we onuň 40 garakçy çüýrük tohumundaky diýmeli tizrak. Bizim ýerasty we ýerüstü baýlamy köpürin bize münasip görmediler. Bu ataly ogul haramlar bizim hakkymyzy taýdylar, halkyny taýdylar. Gatda boldy. Ine 34 ýylda näçe türkmen newsga satyldy. Bir zat gördüňizmi? Bir zat gördüňizmi? Ýok. Geljekde görmersiň onu. Şular bolsa görmersiň. Bu zatlar oyuncak diýen watandaşlar hemmämiz bu işin içine girmäge mezburlygyny içimizdäki düşman ýok etmeli. Şu ýyl galmasak ömür boyu zulüm garaşýar. Hatda belläp geçdi. Gonçmary täze Türkmenistanyň birleşip ykçam gurulyňda her bir türkmen araplar ýaly baý bolmaly. Bizim mümkinçiligimiz bar şoňa biz Araplardan baý bolmaly. Bizim halkymyz kiçi, territoriýany uly, baýlygymyz köp. Gorksam ölýär, gorkmasam onuň üçinem saglanmaga cennet hayaty goýup gidin, gahrman bolup gidin, gitşek bolsaňyz ölüme. Emhime we polisler sizem özüňizi bagşlamak isleýän bolsaňyz, pursat geldi size de häzirden iş taşlandy halkyň arka bolun. Şu ýyl bulary tutsak etmeli, hökman başga çykyş ýolumuz ýok. Polisler halka zulüm edýänleri derhally çekersiňiz, günäňizi çekersiňiz diýär. Wapşe halky äskerini bu zat görmedik gedaý tohum bizim pulumuza ulanyp bizi zulüm etýär. Bu aşyk haram bolan pisleri. Murada ahal taýynyň hemişe çalaja ışığa garaşýar. Sağ olun. Biz ahaly atlanýar sebäbi hemme zat ahalda bolmaly. Ýöne Mari, Liva, Balkan, Daşowul vilayatlar ahaly bolmaly. Ahala iň uly agyrlyk düşýär. Ine ahalyň adamlar gelip vilayatlarda size agyrlyk barlymy? Inni ahala agyrlyk düşýär. Ine şu ahal çözmeli şu meseleleri. Ananyň ahal mert durur, gelip bollan şunu. Bollan. Men özüm ahalda öňüňizdim. Ananyň berk oglanlarymyz bar. Beýlik vilayatlarda ýaly. Ahal galar. Sizem barp kömek edin. Egerde ahal galyp hemme zat ahallar çözýän bolsa, erti sizin ornuňyz ýok. Görkeziň şo ýerde kim diňdi? Her vilayat görkezleri kim diňdi? Her etrap görkezleri kim diňdi? Etrapdan çykan gahrmanlar şöýde ýaňlansa, şol etrapa ul hormat goýulur. Ananyň. Bir ýerde gahrmançylyk etjek bolsaňyz, ine şol müňlerçe ýyllarda bir gerek şans bar. Şans ýitirmäň. Bütün ömrüňizde taryhy ýaratýar. Gördüňizmi Troya kinosyny? Şöyle esasy geroy urşagy diýär. Näme çık diýär, gitdiň diýip sorýarlar. O diýär, şuraya uruş
ömrümde bir gezek bolýar, bir asyrlarda bir gezek bolýar. Men şu ýerde gahrman bolazym geldi. Ve şu ýerde gahrman boldy. Häzirim şoň kino çykypdy. Şoň ukbal ýaňlapdy. Ine biziň müňlerçe ýyllarda Türkmenistan toprağın taryhy moment. Sen gahrman boljakmy? Ine şu ýerde gahrman bolup şehit bolsaň, bütün geljegiň, sen çağlaryň, nesilleriň sen adyň götürýär. Sen adyň Türkmenistan götürýär. Unitas ogrusyny başa goýsalar, şonu şu wagt netije berip dur ine. Bu tokumy halkyň eline bermeli, gowy edip ıçam çeýnesinler. Elektron imiza ýany däl, topluk şapmakçy murada. Ýüzlerini sarap çykdylar, öýüňizi rahat duýarsyňyz. Ýurtdaşynaky watandaşlar kulçulugy besedinde ýurda döňüň jüwitlenip haramda gurmaly, tiýip tutsak ediliň watanymyzy östüreliň, baýlykda ýaşalyň, hemmäniň inni ýurtdaşyna kurworda gidelim. Gaty dogry. Menim şonu aýdýam. Ýegenleri boýa tutup eden jenayatlaryny hatalyny sormak gerek. Gaty şert jeza bermeli. Gaty berçela, gaty dogryam. Bir günjük bile agdyr bolalyň watandaşlar soň ömür boýy jennetde ýaşaýan. Ömür başga beýdip ýaşaman bolýny galyň işe ýa-da dogry diýär. Ine biz bir günjük bir näçe saat, birinji günjüňden bir näçe saat dursak uturdy. Bir näçe saat biz öz watanymyza watançy bolsak, öz nesillerimize borjumuzy bermeli. Bize gezek galdy şol. Şäňmi? Bize ine men enatalarym bardy. 91-95'te olur etmedi. Inni maňa gezek galdy. Menim bir 5 ýylyň men gezegimden geçe, çide gezek galdy. Ýaşlara. Şoň üçin biz häzir ýaşlara şunu gazanyp berýär döwlet. Erti siz şonu ýaşamaly, siz dolandyrmaly döwleti. 40 ýyl maňa gedinçäň bütün bir ýyl ner geçsen. Haramda ogry zalim eli ganyny diktator Berhamadow halkdan gaçyp gutulmarsaňyz. Ýerini aşanyny tapar solary. Bu haramly we bijanary geday tohumy bütün dünýä mashyr etdi bizi. Türkmen diýmänine utanar ýaly etdi hemmämizi. Gaty dogry. Bular gaçyrmaly däl murada. Gowy edip 18 ýyllap eden jinayatlaryny ömürlük türmede zulüm edip işek ýaly işletmeli. Bunyň baryny gamçylap türmede daş çekmeli. Biz zapartda ýaly ine şu ýerini şammy, bu ýerini hajyp, o ýerini neme, ine nazak çüýrük diýip zapartda ýaly aýyndan turatdylar. Biz itsen adam görür ýaly etme şonu. Ýa video kamerada da merkezde görkezmeli. Şonuň ýaşaýyşyny. O zapartda bolýar, maýmunlar ýaly. Biz görkezme şolary. Mahsarasyny çykarmaly şol. İnşallah elimizde şu zatlar birinji karar düň çykardyk. Inni diňe şol durmuşga geçirmeli. Mümkinçiligimiz var. Goşbary Allah size razı bolsun maradan. Halkyň geljeğini alady edip görüşýän. Diňe men aldyny hem aktivistler edýär şonu. Maradan. Şu mesajymy oku. Hökman bize ýeňiş gazanymyzdan hökman mekteplerde konstitusiýamyzy çağalykdan öwretmeli okuwçylar, çünki bize haklarymyzy unutturmak üçin samsyk kitaplar okutdylar. Elbetde. Hökman suratda konstitusiýanyň haklary, hemme zatlar öwretmeli. Şoň üçin biz şonu kim öwredýär? Molimler. Molimlere uly hormat goýup şert öwretmeli. Ine molimler bunu sentabryda çykmaly diýip karar aldylar. Golalyň, baralyň şu ýerde. Girmen klasy, girmen durolyň şu ýerde bir 3-4 saat. Gaçyp gidýärler şular gurbanlylar. Başlalyň şonu. Ine şolar başlajak bolýar. O neftyanikler etjek bolýar. Gelin başlalyň. Professorlar häzir güýje gidip başlaýar. Gelin başlalyň.
Biz şoňa garaşýar täsirden. Türkmenistan gurmaly we konstitusiýany düýpli täzemeleri her bir watandaş öz borçlaryny ýaly bilmeli konstitusiýada. Borçlary we haklaryny. 5-nji sınıf okuwçylaryň dertlerine konstitusiýa giýilmeli, öwrensinler. Her bir watandaş hakyny talap eder biler ýaly. Burada soňky saýlawda saýlaw ýene hiç kim barmady. Belirlenen adamlar onun öňünden blastary paýlajak bolurlar. Saýlaw ýa bizde, ol düşükli falsifikasiýa. Etlerimizi uğurladılar. Şu uğurlamadık zady kalmadı. Şu näme bizim elimizde bize degişli dakyldat bolsa hemmesini uğurladylar. Uğurlar banditler diýenler şu. Gelecekde öz şäheriniň adyny üýtgetmeli bolar. Meselem halk göz ýaşy, halk göz ýaşy. Görürse onu halk çözer, şoň adyny näme etmeli? Halkdan sonra halk aýdar. Şoň saýlap iň bu wady goýar. Gurbanly bilen türkmen başyň hiç zady galmady. Absolutno. Matlyklaryna o çöle zyňmaly, doganlaşa tapmady ýaly. Atlar hiç ýerde kalhoz, savhoz, köne türkmen atlar goýmaly. Aýyrmaly hemme atlary. Hiç ýerde atlar bolup, tohum bilen aýyrmaly hemme atlar. Paýtagty çalşarys. Haramdaň hereketlerini we it ýataklaryny yumurmaly. Inni itin haýwanyň günäsi ýok, bäde onu ýöne başga zatlara geçirmeli. Bir terk etmeli ýa konferensiýa ýa ekspozisiýa etmek üçin bir zat etmeli. Efir golanyň watandaşlar aýgytly ädimde Gurbanlyň haramdaň kakatynyň mazaryny unutmamaly. Salam ýyleşe hemmäňize üstünlük agly isleýän birinji ýerde. Gowum selmi hoş geldiňiz. Hoş geldiňiz selmi. Çadylar gurnamaly, iýmit suw bilen üçün etmeli. Okey. Haçan barat köşke taýýar bolun. Çykçaklar bolar, biz öňünden aýdar. Häzir meçitler gatnak başlamaly ýene. Biz meçitlerden ýörak gider. Meçitler bizim elimizde bolmaly. Allah arkamızda dursun. Türkmen Voice öz wagty galdy. Yüzümi görkezdiň berdim men. Konuşmaly. Gurbanly haramdaň soňy ýykyp ýakynlady. Özem bilýär. Şu telewizorda ýa montaj edýärler-de ýüzüni gowlaşdyrýar. Termi şoň hakyky ýüzüne. Bu hemme zatdan gorkýar. Dün karar çykdy bildi. Gara maşynyny Gurbanly ýok etmeli diýip zaýalady. Menim Gurbanlyň gyzyny aýlajak. Ruhnamany nähili ýitiren bolsalar öz kitaplaryndan bu manga şehe tapşyryp hajatkana gaýry öldürmeli. Murada nedip bolsa bize işi gücü etmez, gaty kän etmeli işler fundamental başlamaly paýtagty Aşgabatdan aýyrmaly. Onu halk çözer, görürse onu ýene meçitlere gatyp uğrarlar indi. Awwa. Barsınlar meçide. Eger meçiden bile ýa Baküde etjek bolsa, onu der bolar. Haramly gorkudan parok bolarmykan diýen. İnşallah biz onu öldürmeler, biz onu jenaýata çakmaly. Onların Gurbanlydan gowdam. Okey. Stop diktator. Awwa. Hormatly izleýär, ine şuňla men efir uturýan. Şuraya men düşünçler ederim durun. Golan aktivistleri, bize golan agdyr olaryň bir ýerde meseleni bir güne çözüp, diňe toýly sadakalar ýa-da geçip, bir-birimize gowanyp serdip, hormat goýup, baý bolup ýaşaryň. Biz şoňa münasip inanam. Bir topar wagtdan bäri bizim ykbalymyz başgaça geçýär. Bizim ykbalymyz ollal, bizim ykbalymyz ýaňky men diýen. Bakty ýaşa, agdyr, azat, ösüp duran kurtoy döwletde bizi ýaşamaly.
bir şeýle ötmeli. Başar açýar. Bul bizim ata-babalarymyň arzulary. Biz şolardan galmaly. Men TikTok'a geçýän, TikTok'da köp oturjakka diýer tagat eýen bir bolup barýa 10 minut çölde soraw jogap berip, şonuň efir tutarýan. Hemmäňe köp sag bolun. Golan aktivistlary efirler paýlaşyň, doganlaş, ýar, dostum, bu gaçyp ýörenler tutup indi düşündüriň. Bolno finala geldik. Şundanam seni gaçyp ýöreseň, mene bilmedim sen türkmenmi, türkmenlämi diýip soraýan şolardan. Hemmetini goşdum. Hemmeti habarly bolmaly. Boldy всё. Düň netije çykarly. Serdar işinden boşadyldy. Serdar jenaýatkar diýip karar çykarly. Indi diňe durmuşa geçirmeli. Halkyň karary hak şol durmuşa geçirmeli. Hoşsam bolun, inlik gepleşikler çelli vatandaşlar.